Hemmeňde giçýäşi illeşler. Halmurad aga. Salam. Giçýäşi sizede. Hoş geldiniz. Salam Söhmet. Salam hormatly ýurtdaşlar. Ine bugün ikimiz ýene-de ekranda Halmurad köpden wagt tutup bilen oktaglyklaryn ýerindemi? sağlyklarym şu her tapar güýz gelenine ýada çeldi birazajyk. Bokurda horlaya diýen mesel başladat ýaly. Ay gayrat et özüňi örserede gör. Bu wagt. Yo biz daýowlar. Siz daýow bolsaňyz daýow. Aga bu hemen söhbetden eter söhbet. Bugünkü üstüne durjak nemämiz, gurrunymyz kommunistleriň demokrat boluşlary. Halmurad aga. Oho. Yine Türkmenistan SSR değil geçerdi. Türkmenistan Sovet Sosyalistik Respublikasy. Niyazov 1985-nji ýylda Türkmenistan Sovet Sosyalistik Respublikasynyň Kommunistik Partiýasynyň dolandyrjy Kommunistik Partiýasynyň agdasy däl ýol başçysy bolan. Birinji sekretary bolan 1985-nji ýylda şu bir partiýanyň birinji sekretary bolup işe başlaýar. Ondan soň Sovet Soýuzy dargandan soň Türkmenistan öz başlyk ýa-da öz başlyk goşudurlar içinde öz başlyk bolandan soň Türkmenistanyň prezidentlik nemesine saýlanýar. Saýlanandan soň şu Türkmenistan Sosyalistik Respublikanyň dolandyrjy Kommunistik Partiýasyndan şu partiýanyň adyny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyna üýtgetýär şo ýyllarda. Ve bu adam 1991-nji ýylda şo partiýanyň adyny Demokrat Partiýa diýip goýýar. Indi bu başlangyjyny şeýlerak alaly. Indi bu näme üçin ol adyny goýýar? Ol ady goýanyň bilen, adyny üýtgedeniň bilenim şo wagtlar sen eger öz başlyk bir demokratik döwlet boljak bolsaň, öňkü kommunist düşünjeden çykyp ýa kommunist dolandyrjy sistemadan çykyp demokratik bir sistema, döwlet sistemasyna geçiş döwrüne etmeli işler barda. Şo wagtlar ilkinjilik bilen siyasi reforma geçirilmeli. Ondan soň siyasi reforma bilen deň hatarda yer suw reformasyny geçirmeli. Ýöne siyasi reforma geçirilmän yer suw reformasy geçirilip başlandy. Bu böyle geçirilip başlandy ýöne doly tynyp gutarmarka işinden aýrýarlaryna saparawa da şo wagtlar işleýän wagtlary nemesinden öz başlyk döwletiň nemesini görmek üçin şu yer suw reformasyny geçirip başlandy. Ýöne bular şol kommunist düşünjeden gelýän nemäni öňe goýup demokrat bolsalarym kommunist düşünjäni öňe goýup şonu geçirmäni ruhsat bermediler. Yer suw reformany geçirmäni ruhsat bermediler. Ve Niyazov eger Demokratik Partiýany Niyazov partiýasy hakykatdan demokratik partiýa boljak bolsa, şol işleri etmän ýa şol nemelerden geçmän, ýollardan geçmän bir demokratik partiýa bolup bilmesi mümkin däl şo wagtlar. Yani adyny üýtgedeniň bilenim arka tarapdan ýene şol neme düşünje bilen ýöredilýär. Döwlet ýöredilýär. Häzir künesinden dowam edýär. Ine başlangyjy şondan gaýtdy, kommunist düşünjeden gaýtdy. Merkezi ýöne neme dolandyrjy. Indi Niyaz döwrüne başlandy bu neme. Soňky güne geleli, biz soňky günlerde näme gurrungyny kän edýär Halmurada. Onjuk Musaýevy ekranlara kän berdik. Onjuk Musaýew kim diýilen nemäni üstüne durup geçer. Halmurada bärde men giýerişini biraz uzunraýak etjek. Düşünük bolar ýalyp soňra size neme berer, söz berer. Ne bärde nemäni Onjuk Musaýewiň nemesini geleli. Onjuk Musaýew 1989-njy ýylda Aşgabatdaky Aşgabatdaky merkez
komitetinin yanında Aşgabatda Marksizm ve Leninizm institutunun rektoru bolup işlen 1989 ýylda Onjuk Musaýew. Marksizm ve Leninizm institutu niştay has nemez ýeri urdur. Ne Marksizm Leninizm institutu nähile adamlar ýetişdirýär. Otay adam yetiştirýär-de adamlary nähil bilim berýär we nähilek adam yetişdirýär. Şonu bir açyk neme tanıştyryp geçeýin. Marksizm Leninizm institutu Sowet Soýuzynyň döwründe Marksizm Leninizm ideologiýasyny öwretmek we onu östürmek hemde ýaýratmak üçin döredilen bir institut bolup durýar. O institutça Karl Marx'ın, Friedrich Engels'in we Vladimir Lenin'in eserlerini düzmek, olary neşir edip köpçülige ýaymak. Şu institutun esas maksady sosialist öwrülüşi we diktaturanyň proletariýasyny diýerden, şo wagtda proletariýa manysyny düşünbilmedim dogry halmra da sen düşünýän orada soňra üstünde durp geçert. Diktaturanyň proletariýasyny gorayan şahsiýetler terbiýelemek. Institutun esas maksady. Adam yetişdirilen institutdur. Bilim maksatnamalary Marksizm, Leninizm teoriýany öwretmek bilim maksatnamalarynda. Kapitalizme, faşizme, imperializme garşy görüşi höwetlendirmek we sınıfsız jemgyýet öwretmek. Şeýle de köpçülikliň kärhana görnüşini wagt etmek ve hususy eýetçiligi esaslanýan önümçilik görnüşlerini ýok etmegi maksat edilýär diýär. Marksizm Leninizm institutu şolar ýalyk nemäni öňe sürýär? Şolar ýalyk ýanky aýdyp geçenlemini hususy eýetçiligi geçmeň öňüni alýar. Şoň bilen deň hatarda diktaturanyň proletariýasyny gorayan şahsiýetleri ýetişdirýär. Şol institut Marksizm Leninizm institutu we bu institutyň rektory bolup ýanky Onjuk Musaýew işlen. 1989 ýylda Aşgabatda ýa 1990 ýylda öl başlap bolandan soň ýapylýar diýär. Ne derejede öl başlap. Men bunu aýdyp geçmem bilenem niştaýda nämäni aýdyp geçeli. Ýene bir gedek halmrada. Onjuk Musaýewi öňe getirdiler. Ve Onjuk Musaýewiň şu halk maslahatynyň birinji orunbasary bolup Niýazowyň nemesinde ýanyny yer aldy. Halk maslahatynyň birinji orunbasary. Ve şonu aýdyp geçen nemelerini ştaýk ekrana getirelim. Onjuk Musaýewiň aýdyp geçen sözleri bardyr. Geçen tapar ýeňiş bilen gurrun edemizde gepleşik geçiremizde de okap geçtik. Bunun üstüne durup geçtik de 2002 ýylda şol 25-nji noýabrdaky aýrylan adamlar bar da şol neme döwlet düşünjesine eýe bolan ýa ýokary nemelere eýe bolan adamlary aýyrdylar. Şular ýalyk adamlaryň üstü bilen niştaýda bir okap başlaly. Onjuk Musaýewiň diýen sözleri: "Erwet ateist Boris Şyhmuradow, erwet ateist Iqlim Iqlimov ve beýleki erwet ateistler tutsak edildi. Bu Allahyň we hukuk goraýjy guramalaryň beýik lideri Sapar Ataýevçe diýe beýik lider diýip. Beýik lidere täze ýylyň öň siresinde beren sowgady. Men adamlaryň arasynda köp ähli adamlar muny ajaýyp sowgat tasaplaýarlar. Bu hakykatdanam sowgat beýik lider söýgüli Allahyň köp gudrat, beýik lidere söýgüli Allahyň köp gudratlary bar. Beýik Allah hemişe beýik prezidenti gorady. Ýöne bir gezek gaýtalaýaryn. Beýik Allahyň we baky beýik prezidentiň gudratlarynyň edip biljekdigine seredin. Onjuk Musaýewiň sözleri. Baky beýik lider, baky beýik Saparmurat Türkmenbaşy Türkmenistanda ölüm cezasyny ýatyrdyňyz, bu dogry. Ateist Ganhor Şyhmuradow we onuň ýaranlary Allahyň Resulüni, Allahyň Resulüne Niýazowa ýüzlenýär. Allahyň Resulüni türkmen toprağynda öldürmäge synanşan türkmenleriň milli peýgamberi Saparmurat Türkmenbaşy diňe bir jenaýet etmedi. Saparmurat Türkmenbaşy diňe bir jenaýet etmedi. Bu has köp zat. Başga bir zat diýär. Türkmençe öwürlen görnüşi da şu.
Bu adaty terrorizmin çäginden çykýar. Käbir dünýäniň bir künjeginde, soň başga bir ýerinde käbir prosedura demokratlar bize demokratiýa öwretmäge synanşýarlar. Bu bize gerek däl. Nerede bolsa-da Türkmenistanda demokratiýa düşünýärler. Watana dönükler diýe olar diýe halkyň hudaýsy düşmanlary edilmeli we ýok edilmeli diýe. Olar ýok etmesek ikirjiňlenmän ýok ederler. Şonuň üçin olar öldürilmeli. Onjuk Musaýew 2002-nji ýylyň 30-njy dekabrynda Türkmenistan maslahatynyň 13-nji mejlisinde eden çykyşynda aýdýar şu sözlerini. Indi buňy izini okamaly. Kardeşler nemesine şun sirkasyny linkini goýarys. Video gepleşen aşağına Wikipedia'dan özüňiz geçip okap bilersiňiz Onjuk Musaýewiň sözlerini. Indi Halmrada ony ýene bir gezek ýanky ýerine gaýtalaýyn. Olar ýok etmesek diýe olar bizi ikirjiňlenmän ýok ederler diýe, bizi ýok etjekler diýe. Yani bu sözleri häzir kunde bize gaýtalaýan nime ekranlarda aýdýanlar bar. Oňa da geler häzir. Şu ýer önemli. Zerur. Indi Onjuk Musaýew şolar ýalak adamlary ýetişdirdi. Indi Marksizm-Leninizm institutyny diktaturan proletariýasyny gorayan şahsiýetler terbiýelep ýetişdirdi. Hususy eýetçilige karşı görüşen adamları terbiye yetiştirdi. Şu institutta yetiştirilen adamlar. Ve Almrada şu wagtlar komünist bolanlar, ne sen aýtdyň da yani bir şeyler bir giriş yaptık. Niyaz döwrüne komünist bolanlar bir sagatyň içinde demokrat bolup çykýar diýip aýdypdyňyz. Odalky gepleşiňizde häzir sana söz beremde bunu giňişlerini açyp berersiňiz. Bular kimler, ne derecede demokrat bolup çykýarlar we şu wagtlar ýazyjylar soýuzy diýip bir türkmen delegasiýalaryna, türkmen adamlaryna, türkmen ýazyjylaryna birleşen ýazyjylar guramasy diýilen bu gurama bar eken. Bardy. O guramada doğruluğuna ýalňyşmasam komünist bolmaly, ýalňyşmasam. Bu adamlar soňunda näçe demokrat bolup bilýärler. Sebäbi şu ýazyjylar beleleşiginden çykyp gaýdan özüne häzirki wagtda goşadyrmak üçin demokrat, jurnalist diýip ýörenler bardy. Bular näme derecede demokrat bolup bilýärler? Almrada. Söz sana bereýin. Sağ ol. Benim dinläwätim. Sen gurrun berýän bol men çok döwürki bolup geçen zatlary kino gören ýar gözümden geçirýän. Köp zada bir diýer şaýat bolmagan bir emmekse nesip edýän däl bolmasa emelle. Ýa-da şaýat bolan adamlaryň köpüsiniň dymy oturmagy bir tarapdan bir adamlary ruhdan hem düşürýän. Hem üçin bilýän bir zatlar barada gelecekki ýa gelen täze nesilleri aýdyp beren zatlar bolşýar. Demek şol işlerde özlerinin eden katsancı var. Katsanç deyip men onu negatif görnüşde edýärne. Goşan jenayet goşartları var. Şol üçin sesini çykaranatlar. Köpüsü şoň ýaly. Köpüsü ölüp gitdi. Bugün kunun nesilin wekilleri ýok. Bilemok bol. Onjuk Musaýew şoň diýirim ýokmy? Niyazdan ýaşy ulrak bolmaly bir käs men eger bilýärim dogry bolsa. Şunu ýöne Onjuk Musaýewiň masalyny tem batgyw bir masal getirdiňde görkezine esbap diýip aýtsam halkymyz üçin. Ýöne şoňa geçmäken men sen soragyňa jogap beren sen ýa-da proletarlar barada soradyňda näme anlaňa diýip. Ýa-da ýanky Orsiýadyň komünistik hereketiniň başlangyjynda duran şahsiýetler bar. Aňyrdan Karl Marx var, Friedrich Engels'ten gelýär, Leniniň taglimaty var. Şonu aýdylan sözler var. Adamlar birleşdirmek üçin o diýilen söz var. Proletari всех стран соединять. Ähli döwletleriň proletarlary birleşin diýip türkmençede ýazylgydyr. Ýöne şo proletar sözüniň terjimesi ýokdur türkmençe. Ýöne o ýokdur. Onu men düşünüp beren proletar diýmek, proletariat diýmek. Olsa edilen hak hukuky ýaşap beren adamlar ýa-şo ýanky näli baýdan emlaksyz bir
hiç yerde adı tutulmayan, äsirilmeyen gul derejesinde ullanylýan ya kapitalistlaryň edip oturan gatlagyna ne proletariatlar diýip aýdylýar. Esasan şol proletariat işçi we daýhalary degişdiler. Onu şon üçin şo proletariat sözi şonun gelip çykýar. Diktatura proletariata diýilýär. Şo proletariatyň diktaturasy, ýani edilen halkyň hökmürewanlygy ya hökümdarlygy bolmaly. Ine biz şoňa ymtylyat diýilen ýani lozung bilen ya çağırış bilen çykyş edilip geliniden şol Sovet zamanının 73 ýyly. Onun üçin o bästan kel toplusy bolany bay, kulak, näme o Sovet döwrüne garşy adamlar diýip kimisini atdyrar, kimisini tutdurar, kimisi sebirden çykardylar. Kimisinin maşgalasy bilen hana goýulary diýerligini okra berildiler. Gara geçilen ganly ýolkan uly Türkmen taryhyny. Enne şol 80-nji ýyllaryň ahyryna dolanyp gelsek, onjuk Musaev nädip şol Marksizm, Leninizm ýa-ni institutyna başlyk bolýar. Onuň bir çetini aýdyp berem, men özüme ma'lum zady. Ene Niyaz 1980-nji ýyly Moskwada ýokary partiýa mektebini guturyp, ilki şol Thomas ýemek gelýär Türkmenistany, ol şo taýda ýa-ni ýemek saýlanýar, ýa-ni şu dil bilen aýtsak Premier Ministerligi Türkmenistan. Yani Ministerler Kabinetinin başlygyna şol wezipe saýlandy. Ýöne şol döwür birinji sekretar Muhammed Nazar Gapurowdy. Orsan men aýagyny köp Gapurowy wezipesinden çetleşdirýärler, ondan Niyazam şo taýda ene birinji sekretarlygyna geçýär. Xan Ahmedem onuň soňra 90-njy ýylda biz şol parlament saýlamyda Premier Ministerlik wezipesini Xan Ahmed'e berdi. Niyazam birinji sekretardy, hem ýokary Sowetiň başlygy. Ýani parlament. 91-nji ýylda şol eýam Niyaz prezident bolup ýokka, ine şol taýda ýani sen aýdan ýemen bardy. Komünistler ýygnagy komünist bolup girdiler, soňundan bir tagatdan soň demokrat bolup çykdylar. Men şoňa şaýat, men içine giremek ýa men komünistler ýöne şol köşkde işläp beren, ben hemmece bir ýerde de hökümetem, parlamentem işleýän zaýlamy bir hatarda bolansoň, olaň ýygnagy haçan gelip haçan gutarlygyny bilýär. Bular näme etmek islediler? Türkmenlerde ya Türkmenistanyna häkimet çalyş tejribesi ýok bedi. Ola ýani revolýusiýa bolýança biz bir 700-800 ýyllar döwlet görmedik ýa ýetirilen döwletiň galynysy bolup ýaşar türkmenler dagynyk ýödüm. Welayetden halkyň beýleksinden habar hatyry ýok, öz başdagyna. Ondan mundan göçüp beren bir çarba millet. Ondan soň Orsgel häkimetde bolandan soň ordan Moskwadan kim bellense şoluna birinji sekretar, ikinji sekretarlarym İslam Aşgabatda bolsun, İslam Gızlarbatda bolsun, ýa bir obada bolsun, birinji sekretary türkmen bolsa, ikinji sekretary hökmen, orsdur ýa Moskwadan ogradylan wekiller. Näme üçin? Goýulan birinji sekretaryň ýygynyň seretmek üçin, ýa şonuň üstünden gödekçilik etmek üçin, aýagyny nä dogry bassa, Moskwa jaňat onu wezipesinden aýyrtmak üçin goýulan gödekçi. İkinci sekretarly. Onun üçüncü sekretary var. Üçüncü sekretary şol döwür 80-nji ýyllaryň ahyryndan kompartiýa ýykylýança, etler ýykylýança Nevitdagly bir adamdy. Men o familiýa dilimiň ucundan ýadyma şumal. Sultan Babaýewmi? Ýok, ol Babaýew birinji sekretar bolany. Ýok. Üçüncü sekretar. Niýasyň döwrüne üçüncü sekretar. Men soň familiýasyny tapamda bir ýerlerde aýdyp berer. Şol asly Nevitdagly ýagny Balkanly. Ine olup üçüncü sekretar güýçli näwirde ol. Birinji sekretar Niýaz, ikinji Ors, üçüncü ol. Türkmenistanda olandyrýan. Ine şoň kömegi bilen onjuk Musaev ine şol Marksizm, Leninizm institutyna ýol başçy bolýar. Gazanjyk bilen Nevitdagyň arasynda bir 60 kilometr aralyk barda, men pikir edýän şol ikisi garyndaş bolmagan gaty mümkin. Başgaça ýagdaýda Musaev o wezipelere barmagy mümkinçiligi ýok diýip gasap edýän.
Ya bu boş adam ne o institutu yol başı öyle. Ondan sen yan ödün aytıp geçtin de Şeyh Murat ya beylekleri atyan tökmedi ine bular yankı Hudaýy Allah'a ateist diýdi. Sen ödün ateizmi wagt eden adam so in esasy gurumy ateizm gurumasy ine so institut den kıyın agrak geçer. So ta so institutun başlygy son birden bir günün içinde bilen komünistlerin demokrat bolşýar olup ateizmden gönüne Hudaý hon adama öwrüle komünistlerin birinji sekretariýa baş şeytany Niýazym ene peýgamberiň ornuna oturdular. Dälhanada leýdim näme o döwlet. Yani şeýdip halkymyzy anlap ene ýemelerini ýalan taglimatyny halkyň boynuna aňyny siňdirip boynuna daktylar. Hakykatdan ol bolan waka hemmejigini ýygynadylar kommunist bolup köçeden ya o bolarda işläp beren kommunistler de şu yol başı wezipelerde işleyen kommunistler var. Etrap yol başydy kommunist, vilayet yol başydy kommunist, ministerler kommunist, ýene kommunist. Şu bir ýerde başlyk bar bolsa kommunist, şol harby kommunist, polis kommunist, prokuror kommunist, ýa-ni kadıp komünist hemmejigini şu tak ýygynadylar. Hemmesem şu ortağı Lenin yankı nişanlı partini biledi bilen giren adamı partini biledi şu tayda taşlap daşına ene komünist bolan adamlar demokrat bolup çykdylar. Diňe şu tayda birja adam tribuna çykyp garşy duran çykyş eden familiýasy adamda ady adamyşan bir ýaşulaýan familiýasy Paltaýew. Ol 22-nji ýyldym ýa 18-nji ýyldym ýalňyşmadan Lenin bilen Moskwada duşşan ýa olar ýaşly da köşede ýa şu dokma fabrik, egirme dokma fabrikde Ivanowda Mareutovda işläp ýörler. Lenin bilen bir ýerde sataşypdyr şu. Ene şolay diýen men kommunist bolup ýaşadym, kommunist bolup öler. Onamyňy nämäňi taglimatyny satdym diýip gapynda çykdypdyr. Şo ýaşulaýar. Birce komünist, bütün Türkmenistan boyunca. Ene şol sen aýdan ýanky, ýazyjylyň, pozyjylyň, şahyrlyň, şol halka ýol başçylyk etmeli ýa bir halkyň bir çorba çykarmaly adamlaryň ene içine alymy marmyň emmejige mar adyny tutsan şuň gün hayran galar. Şol döwrüň ene men diýip beren adamlary ene şu ortaň aky şu komünist knişkasy var, o da şonu peýdalan köýdüriň görüp beren adam. Şonu taşlap ene demokrat boldy. Ýöne tamyň ýüzüm soğuglanyň bilen oň içine möhürlejekler çykyp giden. Şol köýär ene bileňem şol asly primi şu halkyň hazabyna ýaşamak, baýamak, döwran sürmek. Olar üçin tapawdy komünistler geldi, ýa demokratlar geldi, kelle keterler geldi, orta asyryň ýanky rejimi geldi bilen başyny özlerine degi mesele bolýar. Ondan Niýazym öňe süren lozungy var. Onu bilýär şulan kimdigini. Şoň üçin şol öňe süren bir lozungy var. Men nädi Türkmenistany 200 san baý döretjek, şolam üstü bilen Türkmenistan dolandyrjak diýip. Halkyň öňüne çykyp aýdan söýdi. Ene demokrat Niýazym. Ene şoňa da hemmejir ylga kitdiler. Boynu garşy töküldi. Şol 200 sany adamyň hataryna girmek üçin. Halk kaýda, döwlet düşünje, milletin geleceği hiç zat gerek gelmedi. Diňe öz şahsy baýlygy, şol 200 adamyň ornuny özüni tapmak, tutmak masalasy bilen halkyň hazabyna ýaşamak. Ine şeýdip gurulýar diýip tutuldy Niýazyň şahsiýet kultury. Şonu aýdaýyn diýdim gysgaça. Başga torajyklaryň bar bolsa aýdyp men üstüne goşup berem. Soracaklardım kän halmra da inni Onjuk Musaýewiň nemesini okudum men autobiografiýasyny. Onu häzir men bärik ekrana bermek üçin alyp goýmanlymdy. Garaz bu Onjuk Musaýew ýalňyşmasam Saparmurat Ataýew Niýazow bilen Yetimler köşkünde öňübesen. Köşkünde de yetimler öýü kızlar battı. Yetimler öýüne köşk diýip ýalňyşýanlar. Detrom şu kızlar battadı. Uruş başlan döwri, uruş bitoran ýyllary. Soň onu garrygala geçirdiler. Ondan kızlar battadı. Niýazym şu döwürler badyň yetimler öýüne ýaşan. Olam şu taýda, ol üçüncü sekretarym şu taýda, bir şu taýdan tanýaly. Ol Juma Murat Kıyas diýip Moskwada ýaşan bir ýaşulymyz bardy.
hakykyna halk üçin göresen. Olam ölüp gitdi, innesi sorsun. Ine olam Niyaz bilen bir de domda ulan. Şahyr öýüne. Şuraya tarih bar. O ne diyecek gol yani mini bu komünist nemesini yürüyen adam, komünist düşüncesini, komünistin esası sütünlerinin biri komünist düşüncesindeki neme altyapısını salyan adamların biri Oncuk Musayev. 2002 yılda Türkmenistan'ı demokratik bir taraftan yürütecek olan adamlar ya yürütüren adamlar ya demokrat ya näme bilýän adamlar hukuk tarapdan baş beýleki döwlet guruluş nemeler tarapyndan bilýän adamlary ya aýdan adamlary ýok edip o ýerine de şular ýaly adamlary getirip demokratiýa diýdirip nemesini goýdu da Oncuk Musayev sözlerini üns berseň şol ýanky nemeden ýerlerinde ona iýdi öldürmeli bularyň ölümi nemel diýip aýtyp geçýär-de öldürmeli bolmasa bizi ýok etjek diýip aýtyp geçýär Oncuk Musayev. Ve şo wagt demokratiýany getirjek diýip ýa Niyaz demokrat hökmünde görkezip o konstitusiýon guruluşy ýykdylar da şo wagtlar 2002 ýylda eden çykyşlaryna. O ýöne aslynda demokratiýany nägilek ýagdaýda dikeltmeli we dikeldilmeli. Yani demokratiýa nägilek bolmaly diýilen düşünjäni nemesini bermediler. Deňe adyny berdiler ne demokrat diýilip. Türkmenistanda häzirki wagtda demokrat barmy? Ya ne derecede var? O ne derecede bar? On beýle diýsegem şu wagtda Gurbanuly Berdimuhammedowyň partiýasy Demokratik partiýa ýalnyşmasam. Awa ýöne ştaýda ýene bir nemesi var. Oncuk Musayewiň aýdyp geçen sözleri var da hani neme gelenine. 2008 ýylda Gurbanulyň döwrüne aýdyp geçen sözü var. Täze döwür beýik kalkynyş döwrü ýurdun konstitusiýasyny täzelemek diýerse täze döwür beýik kalkynyş döwrü ýurdun konstitusiýasyny täzelemek we döredüjilik ösüş meselesini gün tertibine girizmek. Häzirki wagtda bu derwäis mesele tutuş jemgyýetiň ähli watandaşlarymyzyň öňünde hökmany. Munyň ähmiýeti halkymyzyň prezident saýlawlarynda özlük galyny suwd edilen lider progressiw döwlet işgary görnükli reformaçy Gurbanuly Berdimuhammedowy tawşyrmagy saýlaw alýar. Bu saýlaw dünýä siwilizasiýasynyň iň gowy üstünlikleri bilen tanışmak üçin hakyky milli galkynyşyň tarapdary, esas kanuny ütgetmeler we goşmaçylar ýerinde dowam etýän ütgeşmeleriň gerimi we dinamikasy. Awraýly prezident reformaçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda iqtisadiýetimizdäki, siýasatdaky, durmuş we medeni uğurlarymyzdaky evolýusiýa ütgeşmeleri talep edýär diýär. Bu da Oncuk Musayewiň sözleri. Almada. Ne demokratiýa geçen adamlaryň näme diýip durlar şu ýerde? Konstitusiýany täzelemek diýe, ýurdun konstitusiýasyny täzelemek diýip. 2008 ýylyna aýdan nemesi var. Türkmenistan konstitusiýasynyň döredüjilikli ösüşi Oncuk Musayew bir tarap Türkmenistan gazetiniň 2008 ýylyň 8 maýy diýe aýdyp geçen nemesi. Oncuk Musayewiň sözleri. Ne komünist bir adamyň aýdan sözü. Indi sana söz bermäkem halmada ýene şu 90-njy ýyllara gaýdyp gelsek, Niyaz döwrüne şu döwrüň iň ýokary nemeleriniň biri, bayraklarynyň biri Lenin bayragynyň laureaty. Bunu diýip aýdyn, häzir buňa neme berer? 90-njy ýylda Lenin bayragynyň Türkmenistan Komsomolunyň merkez komitetiniň Lenin adyndaky bayragynyň laureaty adyna ýalňyşmasam Berdiker Babaýew diýip bolupdyr şo wagt. We käbir çeşmelere görä-de, käbir adamlaryň aýdyşyna görä-de, hanmada siz hem şaýat buňa aýdyp geçirdiňiz. Ne şu wagtky erkin Türkmenistan, demokratik bir erkin Türkmenistan nemesini alyp barýan koşadyrna içindäki welsapar şo wagtlar 90-njy ýyllarda, ýalňyşmasam 90 ýa 80-njy ýyllar bolmaly. Türkmenistanyň Komsomolunyň
Merkez Komitetinin Lenin adındaky bayrağının laureatı diýilen ady Akmuhammed Jumayeviç Belsapar iyi bolup durşolady. Şol ad berilipdir Akmuhammed Jumayeviç Belsapara. Ýöne häzirki wagtda Akmuhammed adam aýrylan, ýani Ak ady goýulan Jumayeviç familiýasy ýokdy, Belsapar bar. Almada bular nädip? Bular da iyi bolup bilýär. Şo döwrüň nemesi bilen. Özüm iň ýokary bayrak şo döwrüň nemesi bilen. At ýa bolmaz berilýän sylar diýelim, näme diýel buňa? Aýlyp düşünýär. Nol bize opponent bolup duran adam ýöne hiç açan aýtmaz. Yani şol öz döwründe Türkmenistanyň Lenin komsomolunyň ýokary bayragyna münasip boldum. Sebäp ol bayraga münasip bolmak üçin gaty uly hyzmatlar bolmaly. Halkyň önünde, hökümetiň önünde. Ondan soň ol şol hökümetin şol tasdikleýänçä adamlar, şol laureat bolmaly adamlar ýa bayraga eýe bolmaly adamlar hökmani adaýda KGB'ň eleginden geçirilýär. Ya KGB'ň teklibi boýunça soň Kompartiýa islenik ýolbaşlyk bolçakyp bilim şoňa razylyk berýär diýenden soň komsomoluň ýolbaşçylary şol adamy laureat diýip elan etýär. Bu öz başlyk berilýän bayrak ýok mu taýdy? Sonra sen Akmuhammed Jumayeviç Belsapar diýdim beýlede, oň ady Akmuhammed Jumayev şoldur ol. Belsapar adyny soň alýar. Bu näme üçin alýar? O soragy maňa öýdüne. Mene şunu söýle aşak gaýtdym Türkmenistanyň içinde. Ene senin atasynyň dakan adyny we familiýasyny ýitgedipler. Bir adama sataşmadym. Watanyny ýitgeden bar, garajdalygyny ýitgeden bar, ine ona birmen oğlum nahil ýagdaýda mezur bolan adamlar ol başa gurulup ýöne. Onu näme mezur etdi? Senin atasynyň dakan adyny aýyrmak ýa-da familiýasyny ýitgetmek. Onu soňra näme üçin giýip gelýär? Lenin bayragynyň ýa-da Türkmenistan komsomolunyň Lenin bayragynyň laureaty. Soň Türkmenistanyň ýa-da telewizionyna şol komsomol işleri boýunça, ýaşlar boýunça ýani şol Kommunist partiýanyň taglimatyny olan ýa-da partiýa ýöneklaryň ýa-da gurultaýlaryň çykaran kararlaryny halka ýetirmekde, halka düşündirmekde propagandist bolup işlän adam. Näme üçin şol atlar aýdynakda bilen bir gün men demokrat boldum diýip. Bulara mene şol ýanky demokrat, komünistler demokrat bolşy ýaly beýle kadam şey diýip ýetýär. Ana fakt men özümden oýlap tapan adam däl, aýtyn özü hana dinleýän hökmen her sözümi ýazyp alýar. Onun üçin jogap bersin. Olum kymyda hançak jogap berenat. Näme üçin ýanky Helsinki Human Rights Watch grupasyny eden teklibimiz adamymyzy ýeňseden aýryp oňoruna getirip bol erhele goýupdyrlar. Näme üçin? Soňundan geler Salmurat aga oňa. Şolar ýaly da jogap berenat, men bu soraga da jogap berer diýen menne asla umyty ýok. Ýöne bu döwletlerde bermese de ýurda baramyzda hökmen bermeli bor. Sorakan ýöne ýakadyna da dogrudur jogap ýok. Ýöne men eger kommunist bolan bolsam aýdarna men kommunist boldum diýip. Ya komsomoluň bayragyny alan bolsam menem aýdarna kommunistliň komsomoluň bayragyny aldım diýip. O bayraga münasip bolmak üçin ya sen çağalykdan ýa-da bu atıl pellerde iki gerdenden gumagdaryp paxta ýygmaly we şonesi köp beýlekilerden. Ya da o taýda sen bir minister agyň bolmaly, ya şolar ýaly bir zat bolmasa ýa-da sen ýörete gulluklyň teklibi boýunça ine şu ada ýa bayraga münasip bolýar. Taýsy men adam üstüne bokoklap oturmaýyn, ýöne men de aýdýan zatym şol tarihte bolup geçen zatlar ine şol öňküne bel kommunist knyjkasam bardyr. Näme üçin ýok? Eger Kompartiýanyň adynyň ýa komsomoluň adynyň şol ýemeni alan adam, bayragy alan adam ökmen bolaýmaly. Ýa-da şol merkezi telewizionyada işleyen adamlar 10-9 kommunist. İki yaka operator surata düşürýänçi kommunist bolman bilir, emma gepleşik alyp barýarlar
Ya hukman kamsomol ya komünist bolaymaly. Ol düzgün tertip şo döwrüň düzgünlik. Ol diňe bir adam üçin ýöredilen düzgün tertip däl. Ene şoň üçin bulan ýöreden ýa-ni Lenin'in taglimatam yalan bolup çykdy. Komünizmem yalan boldy. Sosializmem gurup bilmediler. Hiç zat ýok. Ozon köne kuşully türkmen ne eseri kalanlardan atla nämetçilerin bilmän ene ýalňy ýaly. Uňa eýlik etmeli adamlarym etmän ana şol iki baýyn hataryna goşulmak üçin olga gitdiler futbol köşke tarap. Ana şeýle gysgaça aýtsam. Men bunu aýtmamyň sebäbi halmata şu wagt özü demokrat hasaplap ýördi. İki sözüň birinde de demokrat. Ýani asyl demokratlary ne derejede aýyrdylar, o wagtda hiç illeme beren ok. Aýdan ok häzirki wagtda. We şuna aýdyp geçeli halmada nemäni şu wagt ýadymda däller. Şu nemesini esas adamlar ýigrenjet görkezýärdi şoň nemesini, gepleşiklerini aýdyp geçen sözleri var. Ýadymda däl şu wagt. Ýadyma düşen wagt geler däl. Niýanki men sözüne geler Onjuk Musaýewiň sözüne. Gurbanuly Berdimughammedowyň döwründe konstitusiýany täzelemek diýip aýdan sözleri barda. Konstitusiýany täzelemek ýurdun konstitusiýasyny diýip. Demokratlar demokratiýa getirjek bolup Türkmenistanyň gülkünç bir tarapdan gülküňem berýär. Türkmenistan konstitusiýasyny bozýarlar, täzeleýärler. Ene sultnama bar özüne. Onjuk Musaýewiň diýen sözü bar ne? Ekranlarda görýäňiz. Bu ne derejede beýle bolup ýa-ni soňam halmada Türkmenistanyň döwlet guruluşynyň ýokdugyny biz näçe gele aýdyp gelýär. Ne her gepleşigimizde aýdýar. Soň kunlara hasan Türkmenistanyň konstitusiýa guruluşynyň ýykylanlygyny, döwlet guruluşynyň ýokdugyny, ýani döwlet birleriniň eline geçen, bir toparyň eline geçenligini aýdyp gelýär. Bu hakda hiç ýyly ekranlarda agdan oklar, neme beren oklar, komentariýa beren oklar. Näme sebäpden beren oklar bular? Ýeme de hökümetleri sen ýan arasyny aýdyp geçdiňde 2002-nji ýylda konstitusiýa guruluşy ýykyldy. Ýok, janyny bu 2002-nji ýylda konstitusiýa guruluşy ýok. Bunu 1992-nji ýylda ene konstitusiýany döretmek barada eden pysapujurlugy men ozar öwran aýdyp berdim, oň üstünde durmaý. Şondan bäri gurutuk, şunu kabul etdik. Ene Türkmeniň ýaşamaly konstitusiýasy sudury hödürlerini halka. İçinin mazmununun bir maddasam halk üçin ullanılmady ýa-da peýda getirilmedi. Ýöne bar ene şu iki görnüş bar da konstitusiýany bütün döwlet millet bolup kullanylýan döwletler bar. Menem şu döwletde ýaşaýardy. Ýöne bizde konstitusiýa içeri düzgün tertip için konstitusiýa ýa-da daşary dünýä için konstitusiýa bar. Ene bizde Türkmenistanyň kabul edilen konstitusiýamyzam, garaşdyrlygymyzam, bir taraplygymyzam hemmejegi daşary dünýä için ýazylan maddalar. İçerki durmuşda halkymyz şolaň hiç birini ullanmakdan mahrum edilen, hatta okumagam şu halka rowa görülmedi şu konstitusiýa. Şu neçeli konstitusiýa maddasyny okan adam ýok. 1000 adamdan biri ýok. Ondan o näde o taýdan konstitusiýa bar diýip düzgün tertip ýok. Sudury bar. Adı özü ýok diýilen bir erkek bar. Ene şol biziň durmuşymyz. Adı bardyr. Esas kanun, baş kanun, düýüp kanun diýiler, näme diýiler? Emma şoň mazmuny bilen bir adam ýok. Mazmuny bilmesek o adam bolun ne peýdasy bar? Şoň üçin bizde konstitusiýa guruluş ýok diýilen ýokdy. Şoňa şu konstitusiýa düzgün tertibi guruluşa bolan ymtylma bardy. Şey diýsem onu biz dogry sözledigimiz bar. Şonu gurmak üçin ymtylma boldy 90-njy ýyllarda şu eýfariýamyzam şondan gelip çykýar. Beýleki döwletden konstitusiýa düzgünlerine öwrendik, şolardan alyp özümiň goşmaly, onu eýtmeli, meni beýtmeli. Şweýçariýada şeýle düzgün tertip bar, Germaniýada beýle, Amerikada eýle, Türkiýede beýle. Bir ýerde bir el ýeterli konstitusiýa bolsa, şonu alyp biz ýeke-ýekeden okudyk şu döwür.
Şunu almak için ýöne hiç birden almadan ýa. Ýöne daşary döwletler ullansun. Ine bizde şonu bizde demokratik döwlet bize hiç kim azar bermesin ýene özüne tutar edip goýdy. Emma ýurdun içine gelip şol konstitusiýa haýsy maddasy işleýär ýa haýsy maddasy işlärdi. Şoňa gözegçilik edýän halkara guramalar hiç bir şu neçeli geçen 32-33 ýylyň içinde bir guramaya bir topar ýa bir adam salynar. Sizin işinizde biz ene öz başda biz ene bir taraf biz size ursat beremiz artdy. Ol oturdy. Ondan şonçu oncuk musayif ol 8-nji ýyl täze prezident geldi onu ütgedel. O öňkü ol başyp elini oşap beren peýgamberiň ölünü 1 ýyl ýarym bolanyp maýa bolsa olan dekabrda. 1 ýyl 5 aýdan soň ine şu teklifi ýeride Gurban Gula yaranmak üçin. Öňe olam onu öz ýanyna saklanak aýryp zyndy özüne geregini aldy. Şon üçin an Gurban Gula Demokratik Partiýanyň ýol başçy ýeke ýerde Demokratik Partiýanyň Türkmenistan meclisi geçdimi? Ya halka bähwit şulaň biri ortağa çykyp halka teklip eden zady barmy? Demokrat diýildi. Yok, bu demokratlar bağışlı enin bulan hemmejigi şol ýokurda oturanyň emesen hozasyny göterýän demokratlar. Maşina var demokrat. Ine şol. Yok, men Demokratiya barada asla hiç düşüncesi yok adamlardan. Biz nämen tamaşa edeli. Ine şol Kur'an-ı Kerim'in iki harpynyň şermenli adamlar hany gidip Mekke Medine'de hacı bolup gelýär, hacynýa. Onun gülkün tuttu ya. Sen ölecek mi, sen gülecek mi? Bolup beren zatlar görende onun sen nenen o Türkmenistan'ın ýagdaýlary därhana bilen deňeşdirjek ka? Yok, men onu aýtmamyň sebäbi halmyra da şular özleri üçin tutary edip bolanýarlar da konstitusiýa gurulşy oň ýyklanmagyny ýa gurulmanlygyny 90-njy ýylda gurulmanlygyny biz onu geçenki epleşegimizde aýdyp geçipdik onu. Ýöne bar bolanyny goşadyrmak için bar bolan konstitusiýa gurulşyny bir näçe gezek ýykandyklaryny özlerine suwut etdirýär, özleri üçin ulam. Özleri üçin ulamp duran nemesini. Onsoň şeýle bir zat bilen ýa neme ýadyma düşdi. Nomenklaturaçylar diýip nomenklatura adyny ýigrenji ad etip görkezýärler halmyra. Nomenklaturaçylar diýeni ýigrenji adamlar diýip. Ine bir zat bar. 2002-nji ýylyň Sanjar wakatyndaky noýabr aýyndaky 25-nji noýabrdaky wakada nomenklaturaçylary ýok etdiler. Yani nomenklatura diýmek, yani bir ýigrenji ne? Şu nomenklaturaçylar erwet adam bolýan bolsa Onçuk Musaýew nähil bir adamdyr ondan. Şol adamlar aýryp, şu Onçuk Musaýew ýaly adamlar ýerine getirdiler. Bol adamlar, yani nomenklatura diýilýän adamlary bir hünäre, hünäre eýe bolan adamlar, ýetişen adamlar. O bir adam yetişmekligi adamyň ömrü gidýär. Ol 100 adamdan bir barmak galyp sanaýmaly adam yetişýär. Ýöne Onçuk Musaýewlaryň yetişmesi öýdem Onçuk Musaýew häzirki wagtda şonu diýen adam. Onam kim diýe? Bunu adynam tutmamyz gerekli. Sebäbi görçüler ol kim ka diýip neme diýip oturmasyn, akbel tapar. Halka nomenklaturaçylar ýok, şular ýigrenji adamlar, erwet adamlar et görkezýär. Ine şu edil Onçuk Musaýewiň sözleridir halmyra da şoň aýdýan nemedinden. Ve şol adamlar aýrylan soň çapak çaryp iş edilip daşda öldürmeli diýip aýran adamlary şol adamlar aýrandan soň Türkmenistanyň ýagdaýy nähilek ýagdaýa geldi häzirki wagtda Türkmenistan. No hemmesem şoň nemesin miwesini görüp oturýarlar halk. Şolaram özlerim şol halk bilen deň hatarda. Ýöne iň sonunda Musaýewiň ödem ýok, niýede şu wagt Onçuk Musaýew? Şu demokratiýany getirjek bolan adamlar ýok etdiler. Kanunyň, konstitusiýanyň nämedigini, kanunyň nägilek ýazylşyny bilýän adamlar, döwleti dolandyryp biljek adamlar ýok etdiler. Näme üçin ol Taýan Nurdahalywy aýagyny dögüp, armaturlap dögüp basdylar şoýa. Diňe Taýan Nurdahalywyň gurruna edilýär berdim ol. Ýüzlerçe adam bar o ýerde. Näme üçin Onçuk Musaýewy nemetmediler şo ýerde, almadylar, ýygnamadylar? Näme sebäpden? Emme de esaslı katı yerlikli vurur, ağır vurur. Mene bir gepleşik, iki gepleşik, beş gepleşikte halkımıza düşündürür ya adam derse yapmak. Düyüp
sebäplerini aýtman, biziň netijesini görürüm edip oturup, şular ýaly boldy ýa şular ýaly bar diýip. Ýöne nämeden başlan her bir zadyň derýada bir şildirläpçe duruş şeşmeden emele gelýärdi. Bular emele getirýän zat, bular şol wezipe parazlygy. Bular şo yapışan ýerini ine men şunu tuttum, şunta ölýänçem şu wezipeni men ullanmaly, başga adam goloýma gelmesin. Men halkdan tapawutlygy ýaşamaly. Jaýym 2 etaż ýa 5 etaż bolmaly. Binýan maşynda şeýle ýurtly bolmaly. Çağalyň okuyan ýerde şeýle ýurt bolmaly. Ay gara nämetini alsan şu aýdal rahmetkeş halkdan 10, 20, 30 etse beýik ýaşamaly. Ölçekken rahmetiniň hasabyna däl. Halkyň gözüne çöp atyp arlaw bilen ýaşaýanlygynyň netijesini şular ýaly baýlyklary bular eýelik edýär. Ene sen aýdýan nomenklatura. Nomenklatura diýmek näme? Bile de başta şol düşünürlerini ine nomenklatura niýatyň töweregine adamlar nomenklatura diýler. Ýöne ol nomenklatura türkmençesini terjimesi bolmadan nomenklatura diýler. Şuň halkdan sonra nomenklatura diýip kimi gödüňe tutýarlar. Saparın düşünürse boyunca nomenklatura saparıklığın bilen harmırası. Näme nomenklatura? Bular hökümetde işlenmişin, şo taýda bular ogurluk edenmişin. Subutnaman barmy? Ýok. Näme nomenklatura diýär? Eger nomenklatura bolmaly bolsa, birinji nomenklatura Abdukuly. SSR'ın hataryna duran ýa-ni Daşary işler ministrliginiň nomenklaturacysy şol. Arabistanyň son eseri ýykylanyny elçixanalar ýapylýar, adamlaryň sany azaldylýar, onuň işini gelip Aşgabatda ene şol niýatdan iş alanandy. O taýda da ene Daşary işler ministri bolýar. Nomenklatura däl eýsem kim bol? O hojalyk ministriniň 8 ornmasarynyň biri saparıklığın fa nomenklatura bolýar. Ömür boyu şol nomenklatura düzümünde SSR'ın duran adamım ene demokrat bolýar. Nähil çemeleşmek bolýar. Bir yalançylygyň bir çägi bardyr, men şonu näjek bolýar. Ondan ýene misal getirýär, ene diýär, bir diýär, ogry diýär. Saparıklığın o taýda jaý gurupdyr diýär. Bu taýda ýene bir jaý gurupdyr diýär. Ayho on jaý guran bolsa, ogurlygyň hasabyna gurdumy? Ya kazanjanyň hasabyna gurdumy? On getiren traktorlary, demirleri, turwalaryny soň Türkmenistan halky ýene de 3-4 ýyllar Irana, Owany satyp özgülerany dolunurdy. Näme olardan hak keştek soradymy tapara? Ýok. Onsoň ol 2 jaý gurdy diýe o taýda bir ýer urdy, bu taýda bir ýer urdy. Indi senin özüne saparyň diline getirip oturan Abdukuly. 93-nji ýylda men ýa bilýän zadymy aýdym. 93-nji ýylda Abdukuly Moskwada Chimki ýa-ni partiyamyz barda, Moskwa Chimki diýip bir bölegi bar. Ene şo taýda bir jaýda, bir nüfusatly beýik jaýyň 3-nji gatyny, 6-njy gatyny 2 sany 3 otogly kwartirasy bar. 93-nji ýylda. Näme hasabyny şu jaýlary eýelik etdi ýa satyn aldy. Onça pul Abdukulyndan al Moskwada şunu real 2 sany goşa çaňlap duran 3 otogly jaý Moskwadan alýar. Sonra jogap berdi. Saparıklym eden bir nesinin hasabyny uran jaýlar bar, olaryň giza oturana Abdukulyn men hasabyny şol 2 sany kwartirany aldy. Men barp görümseň aýdýan, bilen zadymy aýdýan. 2 kwartirada hal palasdan dekilgi dur. Men niýe nepes hallar. Näme hasaby? Ha? Siz Abdukula emma saparyklymy ogry ýa 2 milyon berenmişsin. Berdi şonça 2 milyon. Näme alanyňda siz indi şu taýda namartlyk edip üstüne gömjek bolýan. Beren adamdan hemmesi ölüne ýa şoňa şaýat bolundy. Bana beýle bolýar. Ya aýdyp bir gör sapar halkyň öňüne çykdy. Abdukuly 92-nji ýylda ilkinji gezek Arabistany resmi vizit bilen gidende şol emir Abdukulyň şol gepleşikden soň ýanyna çagyryp, ene delegasiýa gelen delegasiýa hemmesi 25 tane adam eken. Şolaryň her birini gowşur diýip Abdukuly 25 tane gyzyl sagat gowşur, altyndan ýasalan sagat.
Awdukulum hiç birden hiç kime bermän hemmejigini holtumlaryp ýygyna gaýdy. Ýeköz barana Awdukulum o emirin ýanynda duraldan beri olurum hantama. Awdukulum şol sagat almak üçin. Gelip Niýaza şugullapdyrlar. Niýaza ýanyna çagyry. Abdujan, anne be 25 tan kızıl sagaty niýe sokdun ýa ýok etdin diýip. Ene şondan soň ol ardyň çykyp işden diýär. Ene mesele şo taýdy. Ýok, men diýýanym ýalan bolsa, hanım Murad Esenov bar şol döwür Daşary işler ministrligine okudy kap beren. Awdukulum meni kapdalyna duran adam. Soraýsyn. Bara o da şaýa. Ya yalan mı? Yani şonu diýilme Murad Esenov. O Murad Esenov ardasyny ýazyp wezipesini taşlamaly boldy. Tamam, şo taýda o maňa diýär aşağı adyň eteginden ýalňyşmasam 700 hektar yer ber menne şo taýda özüme mülk gurjak diýär. Ene awdy kulyň diýär. Niýasym sen mülküm ýok, hiç adam ýok, gösteriş taýda ne ondan ol Moskwa gelip şo taýda 92-nji ýylda Türkmenistan fonduny açýar. Türkmenistan fond diýmegem ol görüşmek üçin ya demokratiýany dikertmek üçin Türkmenistanyň sowda satyk etmek üçin açylan bir fond. Başga hiç zatda şoňa da hany Saparyklymow 2 milyon pul geçirýär dollar. Yalanmy? Bi indi o son ol ýa-da sıkışet ýaly terap bulaşdırmak için halkın ağın. Ay ine Orsiýetde Khadarkovski on yemesi ornmatary ine bular ine oligark, bular milliarder, ine oğurluk edipdirler plança oğurlarça milyard dollar, onu hökümetli işlän ine wezipede bolan oligarklar ine bizde de bar ine şol oligark ine oligarkyna birinjide taparagy meniň gapdalyna bolmaly eger ýa işleşýän ýollaşmaly. Ine ne adyp biz bular bilen bir işleşmeli. Eýse nähil adam? Bir diýen ýalanyna bir jogap berine. Khadarkovski bilen ornmasary ýa-da Nevzli. Olar hiç açan Orsiýedyň nomenklaturasyny ýa-da hökümetini duran adamlarda olar biznes bilen işläp, şol Orsiýedyň neftini, benzinini eýle satyp, beýle çykaryp, şeýtirip pul ýygnan milliarderler bolar. Soň olaň döwreden firmasynyň Putin'in hökümeti elinden basıp aldı. Yine sonundan son bular yine hökümete karşı çıkıyordu. Yoksa olur semi bankirşini deyilen bir zat var Orsiýetde. Ona may değil. O Rusya'nın bilýän adamlar ya siyaset bilen gıdıklanayanlarsa öns verirler. Semi bankirşini deyip Boris Yeltsin'in zamanında yani sol prezident bolany 7 tane bankir var Orsiýetde dolandyran. Şolun ýedi hem jahil milleti boýunça ine şolun elinde hemme baýlyk Orsiýedinki. Ine şolar aýdýar Berezovskiň ol başçylygynda. Ine biz orkin baý adamlar ine biz ýöredýär Orsiýede bizden biýdin bir adamy häkimet başyna goýmarsyňyz diýilir. Ine orany şol döwür zorluk edip oturan adamlar Boris Yeltsinin aragy çyp köçede ýykylyp ýatan näwre. Bu nädip inni getirip bizi Khadarkovski bilen Nevzli'nin dengduşuna goýýan. Nähil adamsın? Eger men ne şol Khadarkovski milyardlaryň müňden biri bolsa da Türkmenistany men näýän bir döwür rewolýusiýa ederdim. Ýöne bular o bir ýerde bir zat ýumurlanam, ýykylanam bolsa da şo tap goşmaly. O halk ýegrene real etmeli, eýdimeli, beýdimeli. O Garat özden aklamaly. Inni Awdukuly ýok. Şonu ine bir şeýle bir güýçli adam, adaletli adam, medeniýetli adam diýip halkyň aňyna şonu goýup menem şoň kapdalyny 12 ýyllap bile kelte maslahatçysy bolmam diýip otyrar Welsapar. Men ýene de öýe barayım. Mende fakt bar. Awdukuly barada aýtmagy. Arhivler ýanyna. Men halka çıkarıp görkezeyim, Awdukulyň kim bolan ya ýollaşlaryny şu Awdukulyň prezident etmek üçin ılgan adamlar bolan garaýşyny ya onun eden sistemine aýdyp bereyim. Ýöne men öýe barayım, dokumentler çıkarmak. Bular bilen dokumentsiz gürleşmek maňa zerurçylygy ýok, absolut. Men şolary diýjegem de. Bular hetden aşyp, ýöne men o taýda prezident saýladylar, 400.000 adam ses berdi diýe. Welsaparyň çykarp beren hakkasy. 400.000 adam size ses beren bolsa. Hanonny şol 400.000 adam, näme şu kun Murat Gurbanow şolar gollanap.
Hana Amerika bark gaýty 3 tane adam ýani. Hany 400 000 adam. Başta şol DBT-mi DSP-sini çıkaranlar şol diýegenim Amerikada. Men saytymda gelip DBT-ni reklam etdi. Ay menim goý etsin diýdim 20-nji ýyly şu. Näçe hereket köp bolsa şonu söwdi. Ne? 20-nji ýylyň maýyna sol maýka çıkaramady, Urban ola gömmeli. Yok, bile onu maýka terekler, biz özüni kin çıkarjak diýip, Murat Gurbanowyň köçetligi bilen eden gününden başlandy. Bulan ýemesi. Aýramçylygy. Ol güni öldüreýdi o tip. 2 ýyl mundan uzak karar kabul etdik diýdi. Şolar bilen hiç ýyl gatnaşyk etmelilerdi. Ya o öz sözü bilen aýtdy. Yok, karar kabul eden bolsaň gowda. Biz siz bilen atla birleşik gelip men aýdyp gelen adam. Siz şu karar kabul eden günüňiz näçe halka aýan etmediňiz onu? Adamlar ine şolara şey edip bilen beýdiýär, şoň üçin bular hiç ýyl gatnaşymy diýip, bir de öwürüp şu adamlaryň adyny biziň ýanymyzda tutmaň diýip aýdyp bilersiňiz. Yok, bular şu gerek yerini ulanýar. Hanşol karar kim gol çökdi? Bular entek eden oýunlar müňlerçesi bar. Ýöne bir döwletde men diňe şunu suda beren bilen diňe bir işi utup bilýän. Ýöne müňde bir eden janaýaty bar ýurdun içinde. Onu öyle gowulýar, dämi? Öde gowulýar. Her tüýüne bir adam ýakan adam bolansa. Ýa ýurdun içinde derse gurun men şoň üçin gaty alkaýyn. Näme diýdi haky bar? Men nesip bolsa çağalym alyp ýurda barjak, olam gelsin. Men şoň üçin Murat Gurbana neden haýyşyp, sen ýanyňdan goýmada göl sapar alyp gel. Indi şol göl sapar şeýle arasadym men şoňa garantiýa bolýan söz beren bar Kanadadaky Muhammed Diýeji. Ahalakyn. Senem gel şo taýda subut etşiň näil arasadym men garantiýa berýän diýdi. Bersen garantiýany. Indi ol gün bir daýda çykyş edipdir. Näme de şoňa dur men seredey. Nurjan, Narjan sözermi näme? Sözermi, güzelmi bir denan öze o. Men ona aýratyn jogap berip oturmaýyn şu taýdaýdan oňa sorag jogap bolansa bir ýarym minutda çykyş edipdir. Maňa sen ak girsede aňyrman, aý sen şolary ýaly adam, sen çağılyň başyny gözüni aýlap şolar mankur edip geçdirýän diýipdir. Çağıly kim bolýar? Çağan biri sen, çağan biri kemini, çağan biri şuň kun meclis agzalaryň ene. O semde 8-9 adam bolupdy. O ta 8-9 adam däl. O taýda belki 90 ýa 900'dir. O men onu ýa Milli Haratet Komitesiň agzalaryň aýda oturma borjum ýok hiç kim. Ene sizi çağı hasabyny, sizi kim akyl hasabyny, sizi mankurt hasabyny görýär. Nurjan denan dogry diňlemeni ölswerde şol adamlar gelecekki täze Türkmenistany dolanyrjak ýigitler wezenan. O çağda bulan her biriniň ýygyna maşalasy, çağasy, käbiriniň aktygy bar. Olaň pikirlenşi, olaň dünýä garaýşy, seniň şo DBT-mi, DSP diýen hemmäňizi bir ýere üşüreňizde onesy ýokardydyr. Onu men size halmyrat söýleýin. Bularda yalan görürüm yok. Onsoňam bu adamlar ya meclis agzalary ya da Milli Haratet Komitesiň agzalary menden sorap çykyş eden aklara ya diýjek sözüni maslahat eden özleri aýdyp otyr. Hana teredin indi bir sorag jogabym ýigitleň özleri geçirip otyr denalla bilen öýüşüp. Beýleki temalar ya taýtlar aýtmamyzdyr. Men hedir edip diňleýär. Ine ýetişdi siyasi kadrlar. Ine moňjuklyň ganjyklaryň garşysyna durjak ene tutan ýerli ýaşlar, ýigitler, gyýlar baýdak ýaly gelirler bar. Men näme gowanmalar bizatlar. Onu soňam ben şo taýda aýdypsyň, Nurjan apa diýen sana, hanyma diýjekkä, Nurjan apa diýen. Sen şo taýda aýdypsyň, ene sen bir gezip Ukraina gittim diýip, näme görülýär diýen. Men belki 10 mil gezip gidenlerin ýa 20 mil gezip men sana jogap bermek borjum ýok. Ýöne şo gidenimde näme iş etdim, onu sen sorma hakyň bar. Halkyň bir agzasy ýa Türkmenistanyň ýurtdaşy ýa grazdanyň hökmünde. Men hemme suwutnama bar, suratlary, fakytlary bilen näme ýygnadym, näme satyn aldym, nira ertdim, kime gowşurdym, kim kabul etdi, kimiň derdine ýarady. Hemmece kino, foto, dokumentarlydyr. Sizin ýolbaşçyňyz aýdýar, men gittim şo taýda bardım, ene kömek edýär, eýdýär, beýdýär, men otak saýladyr, bytak belledir. Bir dokumental bir zat görkezin halka.
Ine ben bardım, ine şunu ertdim, ine şu adamlar şunu kabul etti, anly, ine Tanrı ýalkasyna aýtdylar, ine Türkmen halkynyň adyna edip gaýtdy. Näme etdiňiz? Boşar. Eden bolsaňyz görkezerdiňiz. Ýok. Indi bir zat etseňiz de ynanmak sebäpsiz halka ýa millete göňlüňizden çykyryp ködürlen $2 puluňyz ýok. Onu ben gowy bilýär. Öňkü döwürden bäri. Eden bolsaňyz ona maýdyň halkyň öňüne çykyndy. Ýöne sonra kendir. Halkara guramalardan näçe milyon dollar aldyňyz geçen 32 ýylyň dowamynda Azatlyk radiosyny işlän döwürüňiz. Sonra halkara guramalardan ýanky bir grant alan döwürüňiz milyonlap dollar. Nämen hasabyny şu halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyny, çekýän jebir jepatynyň hasabyny, ölüm ýitiminiň hasabyny. Şäňmi? Bir hasap maşyny işläp durdy. Şiran näçe de gaýtdy. Bolsapy. İşläp dur, ýalga gidip dur. Men howlugama ýurda baraly gelgin ýöne. Garaşýa, gelmeseň hem getirerler. Ýere gitjek. Ýöne bir zat bar, şu taýda şol Nurjan apany peýdaňyza urup şu aglyna siz sarp berýär. Ondan Nurjan apa sana menne sonra ýüze çykýardy. Indi şu taýda kim mankurt öz watanyna halkyna hyzmat etmek üçin ýa şol haram rejimi ýa jenayatkar topary häkimet başyndan düşürmek üçin gece günlük zähmet çekip oturan ýaşlar mankurtmy? Ya sen bir adamın baydakçısı bolup ýa-da znamenosos diýilen düşünje bar da harby dille urus aýtsa. Sen baş üstüne sen Murat Gurbanowyň baydakçysy gidiber ýolun bilen. Men sen elinden çekdimmi, ayağından çekdimmi, dilinden çekdimmi, bir paýyş söz aýtdymmy sana, ya adyň tutdummy? Sen kim gelip gidip duran ýanky bir gorama meclise kerekede at takarýar. Ay. Näme artykmyşlygyň bar şol adamlardan? Nirde sen näme haýsy ölçew birligi bilen alyp ak girsede aňyrmandy. Sen aň barmy? Özüňe bir aýnaň öňünde durda serip men ýöne şu maslahat berýär. Ertesi gün ýurda baramyzda sorak beriljekdir sana. Şu aýdan sözden üçin ýaşlardan hem alarsyň. Bu soragy menden hem alarsyň. Näme esaslan beýdip o töhmet atýan adamlaryň üstüne. Şu adamlar dälmidi? Sen ol türmede ýatan doganyňa hosarlyk edip mitinge çykyp Amerikada protest geçirip berin. Näme sen olary hak hashtag berip hakyna tutup köçelere çykardyn. Öz isleýi boýunça çykdylar. Sen näme üçin bugün ol adamlar mankurt ýa kem akylly hasap edýär? Ha? Kim berdi sana beýle ursady? Gidiber ýoluň açyk. Ýöne ahyr soň pellehana bardyr. Şoňa da ýetip barýar, nesip bolsa. Ýetjek ýaşlymyz bar. Döwleti dolandyrjagam şolar. O döwre bugün bolmasa erti gelýär. Ýöne töhmet diýilen zadyň aňyrsyna jogapkärçilik bardyr. Şu taýda töhmet ýene döwür aýtmaly zadym. Bunlar gördü, bilýär. Bugün bolmasa erti Putiniň sahnadan düşýäni olan bu arkadagy çukury gapdalyň hakyllary bilen hemmejiniň jogapkärçiligi çekiljegini bilýär. Şu maňa gaçan gaçlyk Türkmenistanyň üçin alan allyk. Hiç de döwlet hem ýok, häkimet hem ýok. Diňe şol ellerde binkaly polis bar. Olaram şu halk ayağa galýan çakalan güni bilen hem dat, bidat onuň gününe näme boljagy özler bilýär. Şoň üçin bugün görüş gaty ýitileşdi, orta çykdy. Halkara arenada bolup geçip duran zatlar var, oňyn bolýan zatlar var. Tragediýa bolup dur, uruş ýagdaý, ana Ukraina, Russiýa duruşy. Atulganda küçükler gidip dur. Ana İsrail bilen ýanky Palestina, ýanky Yemen neydi, İran neydi. Ene üçüncü zahan uruşy bileýän içine girdi. Hani görel nämeler gotorýan. Gowluk bilen hiç kim üçin gotormaz şol. Ýöne ne kim üçin gotormaz? Gowluk bilen şol orta asyr düşünjesi bilen halklaryny ýazıp oturan diktaturalar bar. Bular sahnadan düşmeli bar. Gaty gymmat düşer halklara, gany öküler, ýok, goý bolsun. Şeydi baýdaly, bir gezek gany ökülüp soň ýygy parahatçylyk boldy, ganymyz dökme men arady. Ýöne
Beyttir o nesille Allah or her gelen o prezident sumak götürün aşağına konstitusiya diýiler. O kağıdı ütköçek bolsa onu hiç açan ol döwletiň milletiň geleceği yok şona men bilýän. Ne şona aýdyň kıyfaça. No. Burada doğru aytıp geçtiniz. Hayratin laf altı ayırmalı. Demesi yok. Şurada aytıp geçtiğin Google. Berde kardeşlerimizin nemesine geçelim sorularına hazırlıkça ütköşük bir soru veren adam yok. Vatandaşlar sizin nemeğinizi bir atsanız sorularınızı iyileştir. Soru alalım. Neme puluracanlar var şu yerde. Kisenize bereket etmenizi. Oho, İyileştir vatandaşlar. Döwürün yurttaşlar bildirmeli. Kadar Kovsky al milyarder bolsa onu biz sizi uğratırdık her biriňizi. Gerek Wasay, güllýär halkymyz var. Şular türkmenler hemen elmeden, şular ursullar, söksullar, yere soksullar, näme diýsinler, ýöne türkmenin aýynsap ýa beýmezsep diýip bilmezler. Şeýle güllýär halkymyz var. Ýöne bu haramdadylar, yere sokdular güllýär halky. Ben birçe minut ursat bermen käseme çaý ökkenmeden bokurdum kepepdir. Sen aýdy ber näme diýjek bolsa. Niyankini men üstüne devrik geçecek. Nomenklaturacıları bir erwada adam etip görkezýärler halkyň gözüne ve onam diňine nemeden gelýänler, wel taparam diýenler, bunun asl düýpden gelýänler. Şu neme Russiýanyň Sowet döwründe yetişdiren adamlary bardy. Ol adamlara mine wel tapar. Onçuk Musalar. Bir giden bir näsany onçuk Musalar bardy. Şu onçuk Musa aýdan sözlerinde de bardyr. Şu adamlar aýyrmasak bular biz aýyrjaklar diýip. 2002-nji ýyldaky görnän nemesem, ne çäresem, näme birgede käzir neme bereli ekranlara tapar. Halk geçirilen halk maslahaty inisiatiwany biz öz elimize allyk, ýene edimizi etdik, şu adamlara aýyr bildik diýip şoň şanyna bagyşlanan çäre nomenklaturaçylar, ähli nomenklaturaçylar aýyrdyk diýilip şoň şanyna geçirilen çäre arada görkez geçen näme. Nişkayda hamrada näme? Nickname hasapda Murat Kurbanyň ady bilen başga bir ýazýar. Her nämemiziň videomyzyň aşagyna ýazýardy bu da. Mena hiç tat göremezsen o kaber, o kariyar bir dat bar bolsa. Kurama meclisine ýerde registrasiýa edildi diýär. Ekran bereli. Ve bu Murat Kurbanyň fungy öz del, men bu nemesine girip gördüm saytyna da. Ama başka bir provokasyon için gelýärler. Ýeme birinciden şu biriniň adyny nikmeýini ullanýan adamy men aslyny hiç açan jogap beremek berjegem der. Murat Kurban kim bolanyna da goý öýüdi diýsin, öýüdi aýsyn. Näme üçin sen bir adamyň adyny ulan, oň adynyň sırtyndan giydiren provokasyony soraw berýär. Ol bir ýöne meclis barada sorapdy, näde registrasiýa geçdi. Meclis sözüniň bir manasyny düşünün. Meclis halkyň üýtmelerini şu taýdan emele geldi. Türkmenine asırlar boyu var. Meclis hem var, geňiş hem var. Dürli ülkede, dürli toparda, dürli dille, dürli yerde, dürli dil ýagdaýda ullanylýar. Meclis halkyň belli bir böleginiň ugurdaş, pikirdeş adamlaryň bir ýere üýşüp edýän maslahaty ene şol meclis. Biz ýagny milli halat ediş hereketiniň diýin, gurulmasynyň diýin adamlaryň kataryndan şu meclise isleg bildiren, şu meclise oturup döwletiň, milletiň gelejegini düýpli iýdarlap, şolary kanunlaşdyrmak üçin wagtyny, saglygyny aýdel zähmet hakyny ysgandan şu çağalaryň gelejegi üçin sarp edip oturan adamlaryň bir ýere üýşmegi şol meclis. Biz ol meclisi
gurnamyzda da, açamyzda da birini sorap etmeliler. Biz halk, biz döwlet. Bizim hakkımız var şonu etmek. Şu mecliste oturup çıkış etmeli her bir Türkmenistanlyň göbek ganşy topragy dökülenin hakkı var. Yani soňa gelmek üçin etmeli işler var. Özlerinin dünya garaýşy bar. Biz o taýda Badardaky gurulmaň edende, biz o taýda dünyadaky gurulmaň edip Türkmenistanyň ornuny gözleýär gelecekki döwletler gatarynda. Biz nähil terde çıkış etmeli, nädip halkymyz halat etmeli, nädip ýaşlary gelecekler hemmesi okuwly bilimli etmeli, nirelerde biz okutmaly bular, nirelerden biz spesialistler bilermeler getirmeli Türkmenistan. Nädip daşda örekdäki döwletler bilen sowda beýleki diplomatik gatnaşyklar ýola goýmaly. Nädip daşarky howpdan biz goranmaly, nädip biz halkymyzyň saglygyny dikeltmeli. Bularça mesele var. Şolaryň hemmesi şu meclis agzalary oturup öz aralaryna pikir alşýar. Sonra şu pikiriň netijesini teklip ortağa çykýar. Şol teklipe de üýşüp adamlar ses berýär. Kabul edilýär, ya kabul edilener, ya sonra giýje goýulýar. Başga döwürde şu mesela ýanam dolanyp gelerdi. Ol ýanky dilini alıp getirýärler, ay böyle milyonlap adam sorgun etjekler. Ýok, teklip boldy, aral maslahatlaşyldy. Ýöne belli karara gelinene, ya kabul edilener. Ýöne ertesi güni şundy ýana adamlar ökünme, birden biz barp ýetişýänçä ýurdun içine halk şolaryň damagyny tersine salsak 30 ýyllar öz depesinde galap oturarlar. Onu bizden görmän bolýar. Şonu diýmän, näme üçin şolary halat etmedin, özlere hiç çağılaryny bir halat etmeli kendileri. Biz şu noktaý nazardan sürgün diýip aýdýan. Ben düşünýänim şo. Ýöne onu etmeli bolsa nire sürgün etmeli. Bular jogap bermelilermi? Näme üçin Türkmeniň çağırasy bir paxta meýdanyna atyrdan çykan gece günü ýyl olkay. Bular çağılar bolsa Kaspy deňizine tersine aýlanyp ýörler skuter bilen ya deňiz gämiler bilen süýje ip aza gälir. Olar bolýanda biziň çağalymyzda ýaşdyklarymyza nesip etmelilermi? Halk göreni akmy ala tutulýan durmuşy ýagdaý. Onun üçin sonra özüňiz o çynsama halk köçe çykan güni. Şonu şeýden bolsaňyz gowulardy diýmän bolýarmy? Men şonu aýdýan. Şu meselede o taýda ol söhbetiň iki sözüni kesip aýryp hany sen oglum otak eýletmeliydi, sürgün etmeliydi. Diýse diýipdir söhbet. Söhbetiň diýeni ya halmyradyň diýeni ya tapar ikliminiň diýeni şu agzyna çykan kanun. Ene şoň üçin meclis gerek. Meclis arap maslahatlaşýar. Ondan biz gurucu meclis. Şuna düşünün, bizim bar öz boynumuzda alan ıhtiyarlıklarımız yurdun içine barıp täze meclis gurulýança şu saýlawlary geç. Şu gelen täze saýlanan deputatlary, meclis agzalaryna ine bir şulatlaryň üstüne işletip oturun, okan, görün, bilin. Şunu derde yararlyk bir pasap etsen, şunu kanuny kabul edip bolmasa da özüňiz ýazyn. Ine size 10 sany, 50 sany, 100 sany jurist dünýäden ýygnanır. Alın işle. Hani Kazakistan çağırıp duran şu mahal. Japonya'dan bir adam. Korrupsiýany ayırmak için ortada. Yani çağırmalılar. Murat ağa näme? Ay. Kysgarak tutsaň näme? Sen o işleriň ýalan ýalak. Sonra zoratdyr, ýokarda da bir piçerde geçýär, Halmurad ağa gazalar wadyň halkynyň adyndan hat barp gowşan bolmaly. Gaýrat edip şol hatda agzalan meseleleri efirde agzap geçse gowy bolardy diýip. Bolar. Şol hatama aýdyn. O geldi şol hat. O maňa da geldi. O mundan bir 10 gün ozal bolsa gerek gowy. Men onu şol entak owada kam alym soň ertesi güni ýola düşdüm. Ondan ýeme geldi kary ifade ýazylypdyr şol hat. Orson men gyýgyn Sahrawyla dowradylypdyr şol hat. Men haýyş etdim. Telefonum bar, uğrattım. Maňa jaň etsin, men görüleşik. Şol hat ýerden ýetmi kim ol o. Gaty gramatny ýazylypdyr, ýöne men düşünşmeli zatlarym bar. Täp bir ýerden ýazylan zat, iki-üç ýerden tasdiklenmasa biz onu habar edip berip bilemdi. Onu men biriniň üstüne töhmet attygym bar.
Men onu neçe der. Ýöne men bilýän zadım. Şol ýigidin ya illeşimiň, obadaşymyň ýadan zadyň şu wezipede oturan adamlaryň hemmesi ogry. Diňe bir ikisi şu ýakasyndan tutay. Şu islenlik banky işgäriniň hemmesi ogry. Ýöne o taýda illeşim ýazypdyr. Ene şolar ýaly sen harmyrada çykyş etsen atlaryny tutsan belki şuňa hukuk goraýjy organyň işgärleri şolar garşysyna jenaýet işini gozardy. Wahe, ha? Yine de ene şu Türkmenin sadalygy da şol bankda oturan Venezuelalar şey diýýärdi. Şu kızlar badyň içinde hukuk goraýjylar bilen akşamlaryny bilelikde haram höre goýup bine haram keyip çekip oturýarlar bir saçagyň maşynda. Owadyr. Sen bilen haýyny hatlaýar. Bir çüýra sistema hemmejik. Başdan aýak. O sen pikir edýän ol 80-nji ýylyň ahyrlary 90-njy ýyllaryň başy wa o halk ardatdyna şoň barly ýygnak geçirli, miting geçirli, iş taşlandy diýildi dip. Ýok, o zamanyň oba geçdi. Halkyň tepesinden urup ýere sokdular. Şoň üçin şolaň hemmejiginiň agzy galdy. Halkyň hasabyna şolar sen agzak geçen köşkleňem şolar guran. Şo haram puluň hasabyna. Olar ene ýurda baramyzda alyp bine kızlar badyň yetimlerini ýa-da yetim saklap oturan maşgarlaryny paýlap berdi. Ene şonu adalet dikeler. Men şonu etjegim gaňaşdaýdym söz berýär. Başga men näme diýip aýdyn? Olaň adyny tutanym bilen üýtgejek zat ýok. Ya ýa-da hukuk goraýjy organlar olar garşyna iş açarmy? Açyk bolsa ine men hukuk goraýjylar ýatdym. Harmyrada urat şol adamlaryň adyny men şolary şoň garşyna jenaýet işini açaýyn bir orta çykdym men şu hemme maglusen uradan maglumatlaryň atlary bilen beri. Ýok bolsa ýok borda. Şoň üçin men senden gaýş ederim, maňa jan etdi. Jan edip otyra ýurdyň 4 günjünden adamlar. Sen hem jan eday. Ýazmany bilipsiň, jan etmäni bar, men aýdyp berjek zatlarym bar. Ýöne men çykyş eden şu haram zadary düzelme. Bular ýok etmeli kökü damary bilen. Elindäki akly emnägin şu yerden ýöre gazanan hemmejigin halkyň hyzmatyna geçirmeli. Ine menden size dogry habar şu. Sag bolun. Any ölüm ýazdyr, hat ýazan men özüm diýe siz bilen habarlaşar, niýe siz bilen habarlaşar galmada. Yazdım men uğrattım telefonuma çıktım gürleştim men ola men obadaşymmışym şu maňa garşy duran adamy medeniýet dil bilen gürleşýän bolsa men öz pozisiýamy alyp barýan işimi etjek bolýan maksatnamam men näme üçin halkdan gizlemeli. Ýöne ol adam oýnamak üçin aýdylýan bolsa ýadyňa düşýär söhbet mendan 3 ýyl 4 ýyl ol bir gizi saat 2-de men turdup harbrada ustadyp bir illeşimi birden ölli ine adyny familiýasy ine de suraty diýip bolýan kim ide kartyny uradypdyr Türkiýeden. Men şun aýtgarmyrada ine erti ýerden jaýlamasa gal o birden şol adam saklansa toplumy o islenýär ceset. Menem näme? Jangydan adam giýýär ynanmaly. Dangdan turup şunu aýsam, 2 sagatdan soň ol aňyrdan bagyşlap ol jüllügün çykarýar. Men diýir ho, näme sen kimden ursa da men öldü diýip çykarýan diýip. Ene sere öýder oýnaýar. Gerekmi şol? Onun ýoky şol Türkiýede ýoganan şol 60 ogurda ýigitleň aladasyny edip aýdyp ýokak, ende şoň üstüni poklamak üçin ýa gömmek üçin eden oýunlary şol. Şol oglanyň ady familiýasy ide kurdy çykdy ekrana. Ene ýurda barymyza onuň gulagyny tutup getirer. Ha halkyň öňünde jogap bersin. Kimin haýyşy bilen beýtirip giýjän gyrlaýar men o ýurtçylar edýärler. Ha men oýunjak bolum. Şu mesele Türkmen üçin oýunjak bolum adamyň ölü meselesi. Ýa jaýlamaly ýa kömek etmeli meselesi. Ene bular ýa haramzadalarym bar. Şoň üçin owadyr. Sen menden hiç taýdy kyn görme. Aýtdym hany maňa ýazanyň hatyňam geldi. Geldi karitba ýazanyň maňa uradyp bir sag bolsun. Gyýdyma ýazanyň maňa geldi. Men aýtdym onsoň men telefonumy urat jangysin maňa men habarlaşar. Bolly. Yerli yerden bilýän zatlar ketmeli. Bular ýalyk nämen provokasiýa üçin muradýarlar halmyrada biziň habar kanalymyzda gatykän şular ýalyk habarlar gelip koşýady. Bir ýerini işden aýyrjak bolsalar ýa bolmasa bir ýok etjek bolsalar hawa siziň adyňyzy şular ýalyk habar kanallarynda geçitdir diýip şu maksat bilen uradýarlar. Bundan öňe jaň edýärdiler, jaň edýän oklar ýa-da uradýarlar, gürleşmäne de bolupýarlar. Yok, hemme birde
Çok şu taýda Türkmenistan nilen döwletde halal işleyen ýeke bankir barmy? Ýok. Hemmejigi diňe şol halkyň gazananja ýemesini puluny gözüň tinkesini tikip oturun haramzadalar. Ya şol kredit berýärlemi, ya başga bir zatmy? Şol bank sistemasyny işleyen bir halal kasirinin başlap başlygyny çen. Ýok. Onun için o vadaşım diýmedem men bilip oturan zatym bol. Ýöne şolaň adyny tutup men çykyş edenim bilen Dıllarbadyň içeri işler emesi gullugy şolaň garşysyna prokurormy, ömemi, sülçümi, polismi jenaýat işini açarmy? Bolmajak-da. Hemme jaýdy şol gün ýaşandan soň bir ýere ýüşüp şo taýda körebi keýpçek. Onun için ýok, men ne halal işleyen prokuror diýen baý bolsa, Dıllarbatdan maňa jaň etsin hana telefon. Bana ýazsalar sen men telefon ber. Şu prokurorlar men urlaşy. Ady familiýasy bar, uğradypdyň taý bol. Ýöne şolaň adyny bilen näme ütkejek şu kızlar batdy. Hawa almada. O şeýle. Şonuň üçin anyny etmeli. Urudylýan habarym. Sen ýa-ni nemäň başynda gepleşýümiziň başynda awzak geçipdiň-de. Şu näme hakynda, Helsinki fond hakynda. Şoňa geljek bolýan bärde ütkeş kädir soraw ýok. Soraw berseňiz illeşler ekrany getirir, jogap berer. Şonu Helsinki fondy bir giňişleýin açsaňyz, halmada geçen gezek Umyda hanym bilen, Umyda kardeşimiz bilen eden gepleşiňizde de awzak geçdiňiz. Bunu dol derejede nemeliler. Nemel dälisemin ýene üstüne bir goşmaça näme goşsaňyz, şo wagt Helsinki fondy açylan wagty nerede açyl? Moskwada açyldy diýdiňiz. Moskwada açylanda şu dünýä näme halkara nämesinde tatbiklandy Helsinki fond guramasy we onuň alyp barýan işi, näme işler alyp barmaly? Şo taýda siziň adyňyz geçýärdi, Awdukuliýew, Akgöl Sapar, Halmra Söýün şoň ady geçýär şo ýerde. Men ýene bir gezek onu dolrak aýdyp beren, ordanam çok spontany bir surreal görnüşde kardeşim bilen geçiren gepleşim, ondan ben howlukmaz Uatlar men bolup durdum da şoň üçin gyssaly geçirendim şondan bolup bir toparda üzüm saplamrak bolupdyr. Şol Türkmenistanyny insan hukukyny bozulýanyň bileýän şo döwreçelli 14 ýyllap bilip gelýär. 13 ýyl, 14 ýyl şol döwreçelli. Ýöne biz şunu göredemizde ýanky nämeden uğradyk. Başta şu meseleni biz Viyana'da gozladyk. Helsinki Rasmus Guruman bölmesi Viyana'da geçiren konferensiyada var. Viyana, Avstriya paytaxtı. So taýda şunu biz gurulmaly hukuk goraýjy bir gurulma öğretmeli. Helsinki boşu bağlı bolup duran. Ya şolan üstüne soň meseleni çözýär. Bir tomusky bolan duşuşy. Sonra şol ýyl noýabr aýynyň 5-ni Moskwada Orsiýetde ýene de şol Helsinki boş gurulman ýanky memorial gurumy bar Moskwada hereket eden. Şoň ýol memorial ýol başlygyny Moskwada 5-nji, 6-njy ýa 4-nji, 5-nji, 6-njy 3 noýabrda surreali konferensiýa geçdik. Ondan şol konferensiýada şu aýdyp geçen kararym kabul edildi. Şu konferensiýa başlaryny alyp barjy Awdukuliýew şu sekretarlygyny ýa protokoly ýazýan Gülsapar çykyş edene men näme üçin gerekligini şol çykyşym bar rus dilinde eserde konferensiýa men öýe baranda okap beri näme bar dedim çykyşym duru ýanmandyr hemmeden. Ene şoň esasyny biz şu taýda Helsinki boş gurulmasyna ozal guruluşymyz ýaly Tomusda guruluşymyz ýaly şonu biz tasdiklap karar edip gurulma döretdik Moskwada. Şoňam ýol başçylygyny biz Anatoli
Famina inanlyk, Anatol Petrovich Famina. Ol şo döwür Moskwada ýaşaýar, asly Aşgabatly futbolçy, streytel top oynar. Türkmenistanyň Rus apşynasynyň ýolbaşçysy. Ya Rus milletiniň ýolbaşçysy diýiller şo taýda. Olanıp çykmasy kynarly, elinden jaýlary alınıp bir toparny ýygyrlap başladylar, kimi ýok etdiler, kimi tutdular, kimi atdylar, Niýasyň döwründe de ol işlerin bolup durdy. Ýöne şol Moskwa gelip gidim bar, otlyny ýatyrdy Niýaz, ýöne samolyot bar. Ya garaýol üstü bilen adamly gelip du maglumatymyz bar. Şoňa eýetçilik etsin, ondan mesaň hukuklar boýunça näme kömek etmeli bolsa Moskwa gelirler, famine ýerge getirsen, ýurdun daşyna Ýewropa çykarmagy, adamlaryň ýalyndan habar almagy ýa kömek etmäge mümkinçiligimiz bolar diýen niýet bilen şonu Moskwada döredip, oňa ýolbaşçylyk wezipesini famine Ol şo bilen şo taýdan çykyp gaýtdyk. Şo taýda şol karar kabul edenler dünýä goramalaryna hukuk goraýjylaryň hemme ýolbaşçylary bar. Şol sany umumy gözlegçi koordinator Renan Mart Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ady Erika familiýasy Daly. Onyny separada gowtanýanlar şol ýa-ni 2002-nji ýyllarky şol Sanjar wakasy bilen baglanşyk meseledir. Kan bilen kömek edenler bize de onun öňem soňam Bill Clinton'ın prezident döwründe men ýazan hatlama çelli şoň administrasiýasyna bowşurmasy ýa-ni kömek etdi. Bilemat men soň aýtdym şol 2007-nji ýyldan soň men kesdim arany hemmesi bilen olardan şäherden aňyrda halkara goramalardan Türkmenistana kömek ýok, boljagam däl. Maňa ýüzüme dikilip diýilen bir ýerde de üç ýerde aýdylanda halkyňyzyň özi istlese onu halk gördük bir situasiýa. Halk istemese ýaşa bersin diktaturaga şanly. Biz baryp Türkmen halkynyň etmeli işini etmäge bizde hak hukuk ýok diýip. Siz edin, rejimi ýetkedin, soň bizde näme kömek gerek bolsa biz size de beni maňa beren sözler şol, ýa diýen sözler şol. Onsoň men näme Türkmen halkynyň etmeli işini beýleki döwletleriň ýa milletleriň üstüne ýüklemeli. Ýok. Ya men näme inne şol şulatdyr, bolonak, bolýa onu da mihman hökmünde men toýda tomukça diýilen ýa o ýygynaga barmaly, bu ýygynaga barmaly, boýnundan ýa beýjik atmaly, döşüňden olaň mihmanhanasyna ýatmaly, olaň mugut höregini ýemeli, bir küçülläp dünýäni syýahat edip ýenem ýygyna gelmek. Maňa aslynda o zatlar gerekkä. Bu adamlar hana gidip ber, ýöne näme netije bar, soňky 5 ýyllyk atnap biriler anaýdy. Şol Türkmenistan agyr ýökü çodurun ýerine de ýatan. Ay onu eýdin, siz meni beýdin. Hiç kim etme. Biletmeli şonu halk bar. Şol men elmeden düşünüp gelýän. Ýöne halk bir etmelim kädiýet. Ay Amerika görenak ýa Ýewropa görenak. Görüp gözü çykdy. Agyryňda çydasaňyz 1000 ýaşaň ýa gözüňizi ýanyk bilen süpürüň diýen. Türkmençelä baýsa. Ýedin özetmelisin bir kömek edeli. Ana Ukraina söwüşip berä. Şoňa da ýara berýärler. Yeterlik derecede de ýöne berip durlar. Onuň görüp otur bilim tragedi. Ýöne Türkmeni näme üçin bersin ýa kime bersin? Berip oturlar da 33 ýyl, 34 ýyllap şol hukuk goraýan ýan goramaly bar Türkmeniň adyny ýa Türkmenistanyň adyny. Şolara berilen milyon dollarlaryň sany sajagy ýok. Näme kömek etdi şu halka? Şolar düýpli kime kömek etdiler? Ýok. Ýylyna diňe şol o taýda o boldy, bu taýda bu boldy, onu tutdular, muny basdylar dip maglumat ýazýarlar, şonçyny mene 100 miňlap, milliorlap dollarlap şu halkyň hasabyny pul alyp otylar abda. Ýalan hep bir aýsyn maňa, ýa şu alan hasabadyny bersinler halka, maňa gerek gel, halka bersinler. Şu geçen 23-nji ýyl üçin ýa 22-nji ýyl üçin 20-nji ýyldan başlap, ýene her ýyl şunça pul dip aýtyn bir dili barmy? Gaýrat gerekdir bu zatlar. Ya şu alınan pullar bizim halkımızın çekip oturan cebrinin döküp oturan göz yaşının gazabını. Yani sonra da yine hacifler eğeni getiptir onu. Ne için? Aysın görse par cevap dersin. Men kol çakan adın bir ne için bana aydılanap? Şun şey diyaz ya, şun şey ettik diye. O tayda grantlar yatıyor, yıllar boyu alınır her yıl. Yani Abdukulum şonu alıp otur, Velsa Parım şonu alıp otur, ölüp giden Şöhrat Kadir'im şonu alıp otur, Lamrat Rahim'im
Şolun için olar 10 ýyllap bile azatlykda alybilen alyp any kwartira gurup inni Amerikan üstüne bokaty boldy. Çörek ýer bolýar öz işi. Ýetsinler. Ýöne jogap bermeli wagty ýa ýeri ýeli. Bulan kullanýan zady bir zat bar şohbet. Şäp şol pul berýän, grant berýän halkara guramalar şu alan puluňyzy hiç kim aýdyp oturman diýip berýär. Diňe hasabaty bize berin. Her 3 aydan näme iş etdiňiz? Ne meselem aýdýar saňa bir ýyllyk $100,000 pul berýärsiz. Sonra 4 kwartala bölýär, 3 aydan her 3 aýy $25,000 berýär saňa birinji 3 aýyň üçin. Sen şonu 3 aydan soň görkezýän şu $25,000 näme harçladyk? Türkmenistan'a can ettik diye de 70 edip ya 170 edip her edip can edemedi de diye $5'dan $10 töledik diye. Bir telefon son can eden adamız informasiya verdi. Biz ona da $100 uğrattık diye. Öldür diye. Kim gidip Türkmenistan onu soracak? Kimden? Daşarı yurtlar. Yok. Ana niyada berýärdi. O daşarı yurttaki fondlar çok berilýän büdjetden bölünüp berilýän pul var. Şol hatary hem öldürýär ýaşaýar, hem şolary ümitlendirýärler. Bularym ne edip oturan iş şol. Ýüze tutarlyk zat ýok. Bir edilen iş bar bolsa, özi ýok, gatnaşygym ýok. Uzakdan bäri ýöne ne Farid Tohbatuly, şu ne amalyanam bolsa başga ýyllarda ta şu Niyaz diýense işläni işi halal diýip men bilýän alan hakyny. Ondan soňra näme etdiler, näme goýdular? Göremagam, bilemagam, biderlemagam gerekmedi ýok. Men aýtdym şol 2007-nji ýyllarda ol ýanky Oraz bilen Hanam şol ýygnarsan birleşen ýanky Türkmen opozisiýasynyň içine dep gaýdalaryndan soň biz çykýar Katardan. Boldy men aýtdym, men hiç şeýin aranyda da ýok gatnaşamam. Hanaf ile kim diýdiň sesiň döp gelýär. Oraz Hudaýberdi Oraz şol döwür Watanny partiýa döredikdi bular. Watanny partiýasy bar, Oraz Hanafyň ýa-ni näme Türkmenistanyň Respublikan partiýasynyň başlygy. Watan hem Respublikan partiýalar. Ýurduň daşynyň oppozisiýon partiýa. Wer taparam ýanky bir näme diýip agly birlik halk guramasy bardy. Ol halkyň adynyň döredilen gurama. Eni sonra berýärmi? Näme esaslan meclis döretdiňiz diýdi. Olar näme esaslan agly birlik halk hareketleri. Şol halk bolansan döredilýär. Şol halk döretdi. O barada gurrun ýok. Şol iki tane ýol başçysy bar. Biri Nurberdi Nurmehmet. Beýlekisi Egni bir başlyk diýilýär. Iki adam başlyk şol gurama. Ona ady Hudaýberdi Harliýew ýazyjy. O şu mahal Welsaparyň kritik edip oturan. Welsaparyň şol ikisiniň press sekretary şol gurama emesi ýazyjy. Enni bugun on ýol başlaryň üstünden düşüp otur. Näme üçin? Hudaýberdi Harliýew o getirýän delillerini serip ýeme diýip biziň keminämiz bilen ara gatnaşyp gurnap şoňa maglumat berýän ekeni. Näme maglumat berdin Hudaýberdi Harliýew öz ýurtdan çykan 30 ýyldan geçdi. Ol bir 80 ýaşyna baran pensioner giýje ýyldan namada goýup oturar. Men şeýle bilýän Hudaýberdi Harliýew. Haýatda diýmeler kwagtda Hudaýberdi Harliýew. Näme? Häzir kwagtda ýaşaýarmy Hudaýberdi Harliýew? Barmy? Bilemek, men habarym ýok onuň, barmy, ýokmy, diýirmi ýok. Men o bilen soňky edip görüşenim ýa görüşenim. Haçan nazaragy Hudaýberdi ýok. 2016-njy ýylda, ine 8 ýyl mundan ozan şol ýaşylyň aýadyna geldi. Şo taýda gördüm men Hudaýberdi Harliýew. Boldy, men başga onu gören ýerim ýok. Ýöne terep ikisi bir guramada duran adam. Men olar ikisine de sorak verdim. Öňrä çykyşlarymda bilemem. 1 ýyl mundan 2 ýyldan. Ene agly birlik diýip gurama döretdim. Halkyň aglyny doldurdum. Gidip ol Göktepe'de mazar bolan sümklerde peledini halky çağırşdy. 10-njy ýanwarda. Hanem de şol guramaňy. Hani o taýda agaz dolup o köpürjükle gürländi. Hani siziň bir näçe adamdan ibaret bir intellektual adamlaryň nira ýetirim bol, näme üçin şolaň adyny tutmaňyzak, näme üçin şolaň gürrüň neden zatdy? Men soradym.
Görsapardanam jogap ýok. O ýa-ni Hudaý berdi haldanam jogap ýok. Eger siz bir guramada durduğunuz şotaýdy. Şeýlen 10-njy ýanwary matam güni dip yglan etmäge niýaz mezur boldy. 89-njy ýyly Agdybilik Karkeleketi şol Göktepe baryp şol bu buyrugyň üstüne miting geçirip şotaýda sadaka berdiler 10-njy ýanwarda. 90-njy ýylym ýene şol etdiler niýaz prezident saýlandan soň mesjid gurdurdy ýa-ni şo şehitleň sümkünüň üstüne onun agryny öz adyny aldy. Son bir ýa-ni son kölen bar. Gurban boly. Bilem anladı ikinci ýanwary ýatyrdy Orslan haýşy boýunça ýa buyrugy boýunça. Onu aldı 48-nji ýylyň 6-njy oktýabryny bolan ýer titreme bilen ene matam güni hem mezgil bir Şu ne geçirttirler şonu? Ne şu 6-njy oktýabry ýer titreni. Şu ne geçirttirler? Ene şuň kun ene ýer titreme bilen ene Göktepe galasyny wepat bolalaryň matam güni. Olar 6-njy oktýabrda entek Göktepe'de uruş başlanýar. 10-njy ýanwarda boldy. Seredin bilen ene edip oturan oýny. Orsun öňünde ýazylyp ýaty ýurdun içine akydam, ýurdun daşyna akysam. Gaýratlar 40 bolýan bolsa, näme üçin 10-njy ýanwarda ýekege çykmadyň? Eliniňde plakat alyp Orsiýadyň ilçihanasynyň öňüne. Ya Türkmenistanyň. Ene biziň şol ýeme 89-njy ýylyň mer tutup gelýän ýolumyz, adymyz, agzybirligimiz. Biz ene matam gündüne 10-njy ýanwar diýip bilýär tutýar. Başyn başlan biz diýip. Näme üçin eden akly? Buyruk geldi, şonu etmelendi. Yerden ses çıkar, şulardan ses çıkmadı. Şon üçin 27-nji oktýabrym şeýitdiler. Ene sanyjy günden Türkmenistan Jemhuriýetiniň ýa-ni respublikasynyň döredilen gününe laýyk 100 ýyl bolýar. 27-nji oktýabrda. Hanym biziň halkymyz, hanym biziň watansewer oglanmyzy ýa-da gelýär. Watança. Görülsem Türkmenistan söýýärdi. Türkmenistan gyýzar onu söýýär. Hyzmat etmeli. Belli güllerini bellemeli. Edilýärmi? Ýok. Kim günahkar? Halk günahkar. Ona mı aýtmak gerek? Konstitusiýon guruluşy dikelçek bolýan adamlara da nomenklaturalar diýip elbet göz bilen görkezýärler. Evet. O gün garşyk ýa-neme da bir zat bar halmra da. Başduş hereket başlayan wagtyny şu dewleti toparam döräýän wagty biz Kemine bilen Merdan Muhammedow bilen aktivistleriniň arasyna Murat Gurbanow taýan bolaram şu çaýhana diýip bir näme açdyrlar da şu wagtlar. Öz adamlarymyzy uratdyk da. Olaram seslerini ýazdyryp bize urady otyrdylar şu wagtlar. Onsoň ekranyň arkasynda şu wagtlar ekranyň arkasynda diýen sözlerini ine ýakynda Murat Gurbanow bilen Akbel Sapar ekranlara çıkıp aýtyp berdi. Gün şu wagtlardaky diýen sözlerini. O wagtlar ekrana çıkıp aýdyp bilen okdylar, ýöne şu wagtçyny çıkıp aýtyp berdiler. Zanyny Türkmenine bir söz vardy. İçi güjükli diýip. Daşyna çykaryp bilýänler güjüklerin içine saklaýan. Şolar şu topara da işlen tarlar. O ýersinler. Sebäp bir zat bardy. Kim näme diýip ýan bolsa, aýdýan bolsa, ýerde geçdi şol jogabyny bermeli bol. Şoň üçin aglyňdan çykan zady eýelik etmek. Men her bir sözüme jogap bermäge taýýar. Men aýdýan ýurda baraly gelim şota, gaýrat tapyndy. Gelmediler, barmadylar. Bir ýerde görünüm şu Sapar ýygnak geçirýär, şu etsede ýaşaýar. Ýekegede halkyň hak üçin köçä çykan ýer ýa miting eden ýer bar. Ya Amerika gitdim. Ya Türkiýede görünüm. Yo, Orsiýada gatnapdyr gece güni. Näçe edek syýahat edipdir. Şu etse çykaly bäri 94-nji ýylyň bäri. Onu galdyrsaň arxiw görkezdir. Arxiwler ýanyna. 30 ýylda näçe edek Orsiýada syýahat edipdir. Näme üçin syýahat edipdir? Kim bilen görüşipdir o taýda. Şöhrat hemme danylar bar dur. Onu bilen şunu gatnapdyr o taýda. Ya Allah Murat Rahimov näme üçin Orsiýada gatnapýar? Ya Orsiýadyň birinji kanalyň ýokary kanalyň bir. Şo taýda oturup 1,5 sagatlap interwýu berip özüm şortu balak kılça. Aýzy Türkmençiler ýaly interwýu münasip boldy. Özdür aýsyn.
Men dün gören zatym aýdýam, öz gören zatymda netije çykyr. Men o taýda osmadaklar ya biriniň üstüne pitçiň atyp olur ýaly niýetim ýok. Ýöne ahir soň görüp duran zatyny aýtmagyň wagty gelýär. 4 ýyl, 5 ýyl şu tarapa seredip sözdem diýmek bu öz işimiz bilen bolar. Ay haris hetden açtı bana. O tak bardım başlık saylanıp, bu tak geldim başlık saylanıp. Men ine elektron prezident. Bol ýanmarsam, sen bir protokollun görkü. Prezident bolmak üçin geçilen prosedura bar. Edilmedi Prezident işte. neme gerek gel bize. Halmra da ona aýdyp geç. Prezidentlik welipesi bize gerek gel prezident sistemi soýardy. Olgun gürlärinde näme diýe ini tersine ögle. Ýok, biz diýe ýeme diýe parlament respublikan tarapdar ýöne bir wada geçip bolanak diýe. Başda prezidentlikden başlaýdy. Teret bilen tapýandy. Prezident olacak olsam, Halmra da sen prezident olacak olsam sistemany ütgeçek olsam illüstrasiýa geçirmeli bolursun. Mecburi. Berekelle. Ýok, bula Ben şunu bar. aýdan okdy. Yok, başta halk aýdýar biz diýe o öňkümi diýe eşek bolaly, soňra wagt geçer ol kürre bolar diýe, tersine urýardy. Wagt geçenden soň parlament respublikasyna gelerdi. Näme getirjek parlament respublikasyny Gurban Gulyny aýryp sen öz ornuny oturjak bolsaň. Näme ütgeçek sen 1 adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam bolanda da Türkmenistany ütgedip bolmady. Ne 5 ýyllap işler oturdy kadrlar meselesinde. Görüp durmaýardym saky. Tamam. Ay şeylere bugün soral jogap bolmady bu. Şol öňkü edilen bulan söhbetine jogap bolaýdy. Ay onun üstüne nemedik geçmesek bolmaz. Onun için aýratyn wagt aýyrsak olun gelişiksiz bolur. Soda yok. Ben aslan şol adyny Türkmenistana barýançan tutjak dälim. Men Awdukuly bilen şol 7-nji ýylyň fevralyny şol olur ýüzüne tüýküp diýen çykyp giden ýaly edenden soň men o bilen 2 gece 3 gün oturup 2 çak görleşdik. 2 günde Awdukuly bilen oturup şol atelyň nomerini 2 çüýüşü ýa-ni metaksy hem kanýagystyk ýemäki onu ben satynarym. Gereklenkin. Şo taýda men öňde soňdy ähli bilýän zadymy ähli nägeligimi ähli görýän zadymy ýa etjek işlemi ýüzüne durup aýtdym. Awdukulyň kemçiligini çeldi. Hemmeji men ol adam bilen o dünýäligem görleşer hiç tatlanmady. Şo taýda aýtdym, hemmeji zady diýdim, olam kaýyl boldy. Bir bana diýen zady men senden näde haýyş edýän. Şu ýurda barynçak diýdi. Şun adam tutma. Barandan soň kellesini al, men sen elinden almaýyn, elinden tutmaýyn diýdi. Ene diýer, o sapar bary. Ene ödüm kelte maslahatçy. Bolýa indi ol öllü gitdi, diýmeden diýip biler ölüýdi. Şu ýöne bular bile pul paýlaşan adamlar. Alın grantlaryny nira ýok etdiňiz, näçe grant aldyňyz aýdyp ber. Olam gitdi, fevralda gitdi, apreliň 10-nda öldü şoýl. Şol 3 aýyň ýa 100 günüň dowamyny şol götürebilenler de aňar kılan diýen sözlerini. Prezident diňe bir kursi. Bularym soňa minimum 3 ýa 4 adam bart menjek. Awdukuly aýdypdyr, eger men gorlamasaňyz onda ben Nur berdi, Nur Mämmedow hödürleýän prezidentlik. Men habarym ýok, maňa soň aýtdyr. Ya bolýa. Ýöne 4 adam bir kursa menip bolýam. Ýok. Ben şolaň arasynda ýaraşdyrjak bolup, gelişdirjek bolup, bir ýurdu halas edelik ýokdum gidip barýar. Her günden halkyň ýa-da kıylaşyp durdyýsa, ýok, o keýpleri kök, o da ýurduň içinden alyp çykan maly, mülki, puly ýeterlik. Näme üçin ýaşamalar böyle daşary ýurtda. Aýtsan hama haýsy biri söhbet bilen halkyma bunu kim şuňurly şu otirsa aýtsan haýsy biri haçan bir ýerde razylyk berdilen ýa gowdadylym görüp ýurda barsak illüstrasiýa geçirelim ýa ýurda barsak arhivlerini açaýlyk. Aýtdym, ýok, hemmemiz ýurda barmal, menem barjak, senem gelip aýdan biri bolmy bizden başga. Biz Gurban Gulyny ýa-da haýyş edip gelýär. Uğra tamalýordum biz hemmemiz mezdik bolup bar, sen bilen mene ýüzbeýiz oturup sen mezdikiň bilen biz görleşerdik. Etdilermi? Yok. Sen bulan götünün xırı yok, hiç bilirsin. İyen bokun bilýärler. Gorly. Başa hiç tat yok. Ola pikir edýär, o aýyny, eýsegem geçer, beýsegem geçer, o bir nesil ölüp gider, hiç kim bilmedi eden jenaýatim. Yok. Arhivler ýany-ýandalar, şonu bilip goýup.
Men ýanyn arhivimde de galypdyr, ene sizin ýüzüňizde bazarda basar ýaly 2 ýeke material. Ol azatlygy öme 1990-njy ýyldan bäri näçe 34 ýylyň 4 ýylyň soňkusyna aýraýyn. 30 ýylyň dowamyny eden çykyşlaryň hemmesini şu pozup lentadan ösüripdir. Onu maňa nazar aýtdy o. Nazar Hudaý berdi. Ýogly da Levitan ady bilen çykyş eder. Ýog ýa-da 2 metrda ýok. Ersary ýaşylymyz bardy. Nazar Hudaý berdi. 16-njy ýylda ýogaly. Onso 14-njy ýylda dört kitap ýazan ekenden şol işlerde onu degişlikde ýatlama. Bardym oğlanyň näme diýin, hemme da diýýär diýil. Bokadyp ösürüp çykaýyp durar lenteler diýil. Ahirde zat goýmady. Yer taparmy? Awa ol şo taýda işleýärdi, korrektormy, redaktormy, gara şol o susok başy şo taýda ekende. Ne şeyle işleýärdir, nämeçini ýogadypdyr. Men şo arhivde edilen çykyşlaryň nämesi bar, mene bilemek. Men ol arhivine de baramak, soramam, göremem. Ýöne neselere gerekler de bar. Dursun men. Kim näme diýen bar. Näme bir zat bar halmra da şolaryň esasy ulanýan sözleri bar. O söz olum kiminiň üstüne bildirilýän aýyplama. Kimine de bildirilýän aýyplama bar. Döwlet guruluşyny ýykjak goýýarlar diýe. Neber taparym şonu öz agzy bilen aýtyp geçdi. Biz o ýerde döwletiň ýykylanlygyny tuğd edip berip otur, suutnamalary bilen görkezip oturýarsyň ortada. Biz Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşy dikelçek bolýar. Täzeden konstitusiýon guruluşy ýok bolan konstitusiýon guruluşy dikelçek bolýar biz. Bular bolsa döwlet guruluşyny ýykjak bolýarlar diýe hanmada bildirýär. Nemesine seresine tökmetlerini. Suutnamasy biziň ekrana berip nemesimiz. Olan döwlet diýäni şo terrorist topar. O bularym olan elinden eklenýän adamlar. Ozalam häzirem ertirem. Şolar ýykylýança bular arkaýny ýaşajakdy. Ýykylan gün dap beýdat bilen gününe men aýdýan. Ýurda baraly. Ene täze saýlanjak mezlip özüne baş prokuror beller bol. Oradan onun material arhivden çykaryp goýular. Ondan baş prokuror talap eder. Bular ýaşap oturan döwletleriň prokuraturasynyň Interpol usuly. Oradan ştab bilene cinayet eden yerine suud etmek. Yolu oturdu. Yani men bir edýän haýyşym şu hemmesi ýygnal cezasyny çekkençe Türkmenistanyň ölüm cezasyny giýrilmeler. Men şoňa iki kelim bilen garşy. Bir zat bolup biler, ol häzir şol tribunal döretdi. Tribunalyň derejesinde ol başga da ýöne bular bilen başga hataplaşmaly bar. Bularym bilýär. Şu kelebiň ucu ya belanyň başy Türkmenistanyň. Hemme saýatlarym şo taýda öleni, dirisi, galany, bilýäni. Maňa näçädem ýazdy, şular barady. Mende maglumat bar. Ýani näçä tutulypdyr azatlyga hat diýip, atyrda ýygdardy, ýygnalypdyr. Näme üçin bular barady hiç kim iş geçirmedi. Millet pahyrynyň azatlyk hosar çykardyp agasyna aglap ardaýar azatlygy. Ondan bularym şol ardasy bilen gerekken ýygyny ura diýilni plan ýerden sizin üstüňizden arda geldi. Ne? Şol adamlar özleri çykar ekrany, özleri çykmasa da ölüp giden bolsa türmelerde oğlugyzy bar, olaram bilýär. Men arkaýyn marjak halkymyň içinde şuma diýip bilýänler bir zat Allahy hakdan ogurlatdy. Men şu ýalaňyş baryn bol halk men üstüme atmagy lewat tapar ýa eşik. Şäme? Ýöne olar birden eşik. Nail work. Wala. O da oda çekdi bizim bugünkü nemämiz, gepleşigimiz, soraw jogabymyz. Näme ýok diýen görýän bol. Näme? Soraw berýän bar, mena hiç tat göremezsin. Soraw ýok. O Nur hanym ýazdyr denanlaryň siz sawalyn Halmurat bey, siz aýtmadyk bolsaňyz bu arhiw faktlar biz biljegem däl ekenik diýe.
Ya tek aýtmaly zat gatykan Nurhanym garasyn birazjyk ente bilermi? Biler bilen diýip özleri başlady. Indi şol aýtdy da wel sapar. Emma uğradyp durmaňyz düň geldi. Len tam uğradyp durlar. Ine Abdukula degmen, Abdukula şolary ýaly näme adam plan diýip o musapyrna. Men öýe barym, nähil musapyrdygyny men halka çıkarmaly bolýan. Ben beýdip halka ters maglumat berýän bolsam, onu men öz bilýän başa maglumaty menem halka bermeli. Ya men sen görlediň diýip dymy oturmaly. Ha? Ýok. Men sana özüňe degemaly. Musyňa näme işläp berýän? Men sen eden işiňi aýdýan. Halka, döwleti, milleti getiren ya getirip oturan diýany. Onnem ol alyp ýa-da ol ben neden anullandylar o. Indi diýjek bolýan zatym o ağzından çıkacak sözler derler o kapmaňa diýip oturardy. Sen ne millet ýaşlar diýe bilimsiz ýaşlar man kurtlaşdyrýan diýe. Sen bilen bilimini näme bilen ölçek gördüň bu ýaşlar? He? Ana indi bular bizim elimizden ana yemeğini mal öldüredi. Otuyorlar yankı soru cevap gepleşiklerim, ağır gurrunlarım. Yetişte kadrlar. Ne biz oturmalım sotaydı. Bolu oturdu. Estafiyete baydak bulan eline ağırlığına gitmelindi. Bunu fikir ediyor. Anne safarağı ya harmına özünü kürsüsle ya baylık. Men baylığım ne şu halk. Bana istat gerek ya geçmen oturan günüm yok. Son için ente savaş öňde söhbet berdiler, ente şu can howluny urunýan demeler janarlar bilen. Boy etdiler, boy diýseler. Ýogsam şol ýanky näme diýdin? Nurjan Südermi? Nurjan Süder. Şoň dogany barada ben näçe ýerde ozalam aýdyp geçdim. Men onu dilime getirmäin. Oğul Nurhanymym bana ýoldaşlary bilen şol ýerde azatlyga çykaryn näme diýip oňa eden aladalar azda. Ýöne şu buluş halky var Türkmenistan. Men deputat wagtym gedip şolaň hal ýagdaýyny öwrenip, şolara kömek etmek barada ene niýaty teklip bilen çykyş eden men ine şol deputat Halmuraty. Şolaň bir çeti bir ýany Mar welaýatynyň Aňryk ýanky Täjikistana girilýän ýer bar. Näme Türkmenden goýçumlaýan oturan ýeri wagt dilimiň uzunly soýar. Jylly köl. Ene şu töwerekdäki ene şu buluş milletimiň wekilleri bar, şolaram bärki buluşlar bilen birikdirip mektep zat okuw esbapçylar etbermi. Hani indi bilem Nurjanym men bilşime görä şu milletiň wekili bolýardy. Maňa ýogsa bara barly ýanky ýoldaşlarym kardeşlerim bardy. Owan bolýar boýunça beýlek ýa halk bilen Ana buluş deputat gelýär ya buluş deputat çykyş edýär. Nur iskener Halmana daktadan buluş deputat diýär şunu belik goýgun. Buluş goýdular diýen bardy. Ýok, näme serbet buluşum millet bilen näme olarda näme artykmaçlar bar. Anladım. Näse eýle şoň üçin indi bu Bolýar Halmana da onu sonra bolmasa Cemläli 2 sagat boldy. Halmada görjüleri ýadatmaly. Sonra dinleýänlerim bar. Malakan menim şol maňraýma gelen gara deri şol silip otyn o gan sağlygym bolmasaň ýöne berýän sonra bolan gazykly bolansyň. Şoň ýaly belki indi kepde de bile çykyş eder bilmedim o. Näme näme işi arşikaýet edýärler bu näme videolary internet bolmasaň skaçaýt edip näme telefony aýratyn dinleýärler de offline ýagdaýdan soň uzak edýäňiz diýip. Ay men näme bolmasa teklip girdiň meclise ya öz araňyzda 1 sagat bolsa onu konsentriýerin 1 sagatda geçirelim. Diňe sorag ýa jogap. Hani 2 sagat otursan aýdýan da sorag ýok berdi. Onuň men näme jogap bereyim? O küçük plak soraglar ýok şu ýerde jemläýär sanny Halmada. Ýok bolsa çağıranız üçin yurttaşlar sağ bolun gelip dinleýänimiz üçin ýa-da gollaw pul kömegine derler o kisäňizde bereket diýe türkmen. Men başa çarag edip aýdyn hemmäňiň toýuňyza gaýtyn. O näse ýüzde belki müňesi ýaşy dilerde bolaylyň hemmäňiň giýjäňiz rahat eferde duşýan çatsaga oturun. Sağ olun. İlleşler.